Salam eli hormatly adamlar. Garaşsız hemişelik bir taraf Türkmenistan döwletimizdäki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Gepleşimizin başına Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeker resminamary bilen tanışýas. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Aymurat Gurban Epesoviç Öwezow Ahal welaýatynyň häkiminiň ornasary wezipetine belenildi. Türkmenistan ile Ermenistan Respublikasynyň arasynda gazalynan iki taraply ılalaşyklary durmuşa geçirmek hemem iki ýurduň özara gatnaşyklaryny mundan beýlegem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resminama laýyklykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen-Ermeni toporunyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Enne bolsa hormatly prezidentimiziň adyna gelen gutluklary bilen tanışýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň al hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Siziň al hedratiňiz Katar döwletiniň halkynyň adynan hemem hut öz adymdan size we dogunlyk Türkmen halkynyň mukaddes Ramazan aýy münasibetli tüýsürekden gutluklarymy beýan etmäge şatdyryn. Siziň al hedratiňizde rowaşlyk we bagtyarlyk dogunlyk Türkmenistana bolsa mundan beýlegem ösüş we awadançylyk arzu edýän. Goý ýurtlarymyzy baglaşdyrýan ýakyn gatnaşyklar geljekde de hasam putulansyň. Size belent hormat goýanyň mardaky inandyrmalarym kabul edin. Şeyh Tamim bin Hamad Al-Thani, Katar döwletiniň emiri. Bu soda şeýle sözler bar. Onuň al hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow mukaddes Oraza aýy münasibetli size tüýsürekden gutluklarymy we iňgo arzularymy beýan etmäge şatdyryn. Gudraty güýçli Allah Tagalladan bu mübarek günlüň haýr sahabat işlerine beslenmegini dilek edýän Oraza aýyňyz mübarek bolsun. Abdulmajid Tebboune, Aljer Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Dün Gahrman arkadamyzyň ýygydarly tagallatyndan hemem ahlatyndan binýat bolan täze şäkerde Gurban oğlu Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meýtes çagalary himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezident Atabaýewanyň Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar gaznasynyň Türkmenistanyň wekili Jalparatna bilen doşşy boldy. Onu Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar gaznasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy we onu ösdürmän geljeki ugurlary alyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde Gurban oğlu Berdimuhammedow adyna howunarlygy meýtes çagalary himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasy ugurdaş düzümleri, şeýle-de awraýly halkary guramalary, Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar gaznasy bilen işçiň hyzmatdaşlyk edýär. Muň özi dünýäde türkmen halkynyň tebigatyna mahsus insanperwer ýörelgeliň rowaşlanmagyna giň ýol açýar. Duşşuň dowamyny bilelikde amala aşyrylýan işleň oňy netije berýänligi bellenildi. Şunu ýola goýulýan gatnaşyklaryň ösdürilmegine, hyzmatdaşlygyň giň ugurlary öz içine almagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu barada aýtmak bilen söhbetdeşler netijeli gatnaşyklary işçiňleşdirmek üçin ägert uly mümkinçilikleriň bardygyny nyktadylar. Şeýle-de Lukman Arkadamyzyň başlangyjy bilen Türkmenistany enäniň we çaganyň saglygyny goramak boýunça sagdyn ene sagdyn çaga sagdyn geljek atly 2021-2025 ýyllar üçin milli strategiýa işlenip taýýarlanyldy. Şundan ugralyp Gahrman Arkadamyzyň sagdyn ene bolmasa sagdyn çaga bolmaýar diýen parasaty jümlesinden gelip çykýan wezipeden üstünlükli ýerine ýetirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa saglyk goraýyş ulgamynyňky utgaşykly işleň binýadyny öwrüldi. Duşşukda ýurdumyzda çagalan sazlaşykly ösüşi bilen baglanşykly meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýanlygy bellenildi. Hanym Jalparatna diňe bir sebitde däl eýsem tutuş dünýäde belent awraýa eýe bolan gaznanyň ýolbaşçylary bilen duşuşyp gatnaşyklary ösdürmek meseleleri boýunça pikir alışmalyň öz üçin belent mertebedigini nykdady. Şeýle-de ol ýakyna Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar gaznasy bilen Türkmenistanyň bir neçe ministerlikleriniň, pudoklyň dolandyryş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň arasyna iki taraplyň resminamalara gol çekilenligini aýratyn buýsanç bilen belledi. Gurban oğlu Berdimuhammedow adyna howunarlygy meýtes çagalary himayet bermek boýunça haýr sahabat gaznasynyň türkmen halkynyň milli lideriniň tagallasy bilen alyp barýan insanperwer işleriniň dünýä nusxolukdygyny bellep, mehman gaznanyň döredilen
başlanan gününden bäri gahrman arkadagymyzyň ýol başçylygyna adamzat durmuş üçin ähmiýetli çäreleri amala aşyrýanlygyny nykdady. Şeýlede duşuň dowamyny Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlyga mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasynyň döredileni 4 ýyl bolýanlygy, şu döwürde gana tarapyndan dünýäniň dürli ýurtlarynyň helakçylyk berarly ejir çeken çagalaryna kömek gorluglaryň ugradylanlygy, şeýlede ýurdumyzda köp sanly mätäç çagalar ganynyň hasabyna bejerge alanlygy barada aýdyldy. Belenilşi ýalymyň özü türkmen halkynyň taryhyň dowamyny döreden hemde dünýä nusgalyk ýagşy desturlarynyň häzirki döwrüň ruhyny kybap derejede ösürlýänliginiň nobatdaky beýanydyr. İnsan perwerlik ýörelgelerini esasy ugur eden ýan ganynyň 4 ýyllyk münasibetli giň möçberli çärelen geçirilmeginiň meýilleşdirilýänligi barada aýdyp, ganynyň vitse-prezidenti bu dawaralary UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň ýolbaşçylaryny hemde agdarlaryny gatnaşmaga çagyrdy. İşeň we netijeli ýagdaýda geçen duşuň dowamyny hyzmatdaşlygy ösürmegiň geljeki ugurlaryna hem garally. Men UNICEF-iň Türkmenistana wekilhanasynyň başlygy Jalp Aratna ilki bilen Gurbanuly Berdimuhammedow adynda howanarlygy mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasynyň vitse-prezidenti bilen duşuşmagy özüm üçin belent mertebe saýanlygymy bellemek isleýän. Şeýlede duşuň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin Türkmenistanyň prezidentine hemde gahrman arkadagy hoşallyk bildirýän. Häzirki döwürde Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlygy mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasynyň alyp barýan işi umumy adamzat behwitlerine laýyk gelýär. Şoň bilen baglykda Türkmenistana çagalan sazyşykly ösüşiniň üpçün edilmegine hemde ösüp gelýän ýaş nesildäň saglyk ýagdaýlarynyň berkidilmegine ganynyň münasip goşundynyň bardygyny bellemek ýakymly. Duşuň dowamyny bu ugurlar boýunça ähmiýetli pikir alşmalar boldy. Hemde iki taraplaryň gatnaşyklary ösürmegiň geljeki ugurlaryna garaldy. Ýene bir zat aýratyn bellemek isleýän, ol hem arkadagy şäheriniň çägine gireninden bu ýeriniň amatly howa gurşawy, täze şäheriň ekologiýa derejesi insan ruhuny götürýär, hemde ýakymly täsir edýär. Muň özi bu şäheriň ähli görkezjiler babatda ýokary halkara standartlaryna dolu laýyk gelýänliginiň nobatdaky subutnamasydyr. Bu bolsa şäheriň ägirt uly geljeginiň bardygyny görkezýär. Sag bolun. Şeýlede dün Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlyga mätäç çagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasynyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Atabaýewa ganynyň müdiriýetiniň agdarlarynyň gatnaşmagyny müdiriýetiň mejlisine geçirdi. 10 gün tertibine ganynyň döredilmeginiň 4 ýyllyk münasibetli geçiriljek çärelen guramaçylygyny degişli meseleler girdildi. Gahrman arkadagymyzyň başlangyjy we ýygyderli tagallasy bilen Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlygy mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasy döredilen pursatyndan bäri ösüp gelýän ýaş nesildäň saglygynyň gorulmagyna gönükdirilen çäreler toplumyny amala aşyryp gelýär. Ganynyň alyp barýan haýyr sahabat işleriniň dünýäniň dürli ýurtlarynyň helakçylyk zerarly ejir çeken çagalaryna gönükdirilmegi insan perwer ýörelgeleň dünýä nusgalygynyň nobatdaky beýanydyr. Şoň bilen baglykda ganynyň döredilmeginiň 4 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen duşşuklaryň guruljak sergilen okuw maslahatlarynyň derejesine zerur üns berilmeligi barada aýdylyp, mejlisde taryhy ähmiýeti bolan senäniň ýokary guramaçylyk derejesine dawaralanylmalygy bellenildi. Mejlisde Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlyga mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasynyň türkmen halkynyň milli ruhuny kybap gelýän insan perwer ýörelgelerini mundan beýlekde ösdürmek hemde bu ugurda dünýä ýurtlary bilen özara tejribe alışmak meselelerine zerur üns berilmeligi barada aýdyldy. Muň özi paýhasy pederlerimiziň taryhyň dowamyny döreden asyrly ýörelgeleriniň häzirki döwürde işiň ösdürilmegine hemde sogap işiň dünýä derejesine wagt edilmegine ähmiýetlidigini belläp, Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlyga mätäç şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganasynyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Atabaýewa bu ugurda alınıp barylýan işleriň netijeligini artdyrmak babatda bir näçe maslahatlaryny berdi. Mejlisiň dowamyny bellenilişi ýaly ýurdumyzy Lukman arkadagymyzyň milli saglygy goraýyş ulgamagyna başyny başlan giň möçberli özgertmeleri hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şunda saglyk edaralarynyň maddi enjamlaryň biniýadynyň berkidilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa insan saglygynyň gorunmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Bu babatda alınıp barylýan işleň netijeli häsiýete eýe bolmagyny Gurbanuly Berdimuhammedow adyndaky howanarlyga mätäç
çağalara himayet vermek boýunça hayır sahabat gaznasynyň münasip goşundynyň bardygy bellenildi. Şoň bilen baglylykda gaznanyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasibetli geçiriljek çärelerde halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän insan-perwer ýörelgeleriniň rowaşlyklary beslenýänligi öz beýany tapmalydyr. Şany sene münasibetli guruljak çäreler Lukman arkadagymyzyň başlangıjy hemde ýygyderli tagallasy arkaly işlenilip taýýarlanylan saglyk döwlet maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleň ýokary derejede amala aşyrylmagy bilen barhatarda gaznanyň ösüp gelýän ýaş nesilleň saglygynyň berkidilmegi ugruna edýän tagallalarynyň oňy netije görkezýänligini äşkär etmelidir. Gurbanuly Berdimuhammedow adana howannarlygy mätäş çağlara himayet vermek boýunça Hayır Sahabat Gaznasynyň müdiriýetiniň meclisinde başga-da bir neçe meselelere garaldy hemde olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Gaznanyň vitse-prezidenti bu urda ýaýbanlandyrylan giň möçberli işlerde hemmeleri üstünlük arzu etdi. Paýtatymyzda iň eýjeji gyýjagy 2025 atly şadiýan bätleşiň jemleýiji tapgyr geçirildi. Magtymladyna ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi hemem bilim ministrligi tarapyndan Milli Bahar bayramy halkara Nowruz güni münasibetli elan edilen bätleşige welaýat Aşgabat arkadaş şäher tapgyrlaryna birinji we ikinji orunlara eýe bolan zekinli gyýjagylar gatnaşdylar. Ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň hemde bilim ministrliginiň guramagyna bu bätleşige ýurdumyzyň umum bilim bergen orta mekdepleriniň 2-4-nji synp okuwçy gyýlary gatnaşdylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň bagtyar nesilleriniň şadiýan sagdyn ösmegi, döwre we bilim terbiýe almagy, hünär öwrenmek üçin durmuşy geçirilýän beýik işlerden, berilýän gymmatly maslahatlardan ugralyp, ösüp gelýän ýaş nesilleň sunugaty döreçiligi bolan höwesini artdyrmak, bilimlerini kämilleşdirmek, zekini çağları ýüze çykarmak we olary gollamak, olaň ähli taraplaryň kämil ýaşlar bolup ýetişmeklerini gazanmak maksady bilen geçirilen bu bätleşik, eýjeji gyýjagylaryň ukyp başarnyklaryny ýüze çykarmakda, olaň milli häsiýetlerimizi özüne jemleýän edeb ekramyna beýan etmekde, ýaş nesiliň milli amal haşam sunugatyna gazaklanmasyny höweslendirmekde uly ähmiýeti eýe boldy. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylyna Milli Bahar bayramy münasibetli geçirilen bu bätleşiň jemleýiji tapgyryna eýjeji gyýjagylaryň 14-i gatnaşyp, olar bätleşiň 3 şerti boýunça özara bätleşdiler. Zekinli gyýjagylar aýdym sala çykyşlary ýerine ýetirmek, milli libaslary giýip, onu şahirany sözler bilen wasp etmek ýaly uğurlar boýunça öz ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Gyýjagylaryň ýerine ýetiren aýdym saatlaryna, şygyrlaryna türkmen halkynyň millili gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň taýdy taýlalaryny netijetini alınıp barylýan tutumly işleň, watanymyzyň bagtyar çağalygyň, dost sogonlygyň, parahatçylygyň, sagdyn durmuş ýörelgesiniň mehriban enelerimizin hemde bahar fasynyň wasby öz beýany tapdy. Çağalyň pek kalbynyň çykýan bu ýsançly sözleri gahrman arkadagymyza hemde arkadagy gahrman serdarymyza alkyş bolup ýanlandy. Bätleşigi gurajy düzümleň wekillerinden belli medeniýet we sunugat işgärlerinden ibaret eminler topary gyýjagylaryň her bir çykyşyna, il işlerine münasip baha berdiler. Olan gelen netijelerine laýyklykda Aşgabat şäherindäki 99-njy orta mekdebiň 2-nji synp okuwçysy Nur Gözel Berdiýewa iň eýjeji gyýjagy 2025 atly şadiýan bätleşiň baş bayragyna münasip boldy. Şeýle hem bätleşikde 1-nji, 2-nji we 3-nji orunlaryna münasip bolan gyýjagylar eglan edildi. Eminler topary bätleşige gatnaşan beýleki ýaş dekinlerim, olaň çykyşlarynyň aýratynlyklaryna görä, mahmal uwazly gyýjagady, milli zinatly gyýjagady, şepir wasapçy gyýjagady, watançy gyýjagady, şaharnat gyýjagady, taýrak dilli gyýjagady, şirin uwazly gyýjagady diýen orlar boýunça sylakladylar. Bätleşige gatnaşan gyýjagadlara Türkmenistanyň Magtymlat Naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi hemde bilim ministrligi tarapyndan hormat gatlary we ýadygarlyk sowgatlary dabaraly ýagdaýda gowşurly. Şadiýan bätleşiň ahyryna gatnaşan kalba şatlykdan ol çağlar hakyna çäkdir alady diýen we olaň tebigy zekinlerini ýüze çykarmak hemde ukyp başarnyklaryny açyp görkezmek üçin ähli mümkinçilikleri döredip bergen türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadagy gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, ýylyurt bähwitli alyp barýan dünýä nüzgulgy işleriniň uly rowaşlyklara betlenmegini arzu etdiler.
Yordamyň türlü ugurlaryna ösüşleri, hormatly prezidentimizin eýli ýurt bäkidine gönüktirilen özgörtmeleri häzirki günlerde giň gerimde ýaýwanlanyrlan şäherleň özüni düzýe, ýokary ruhlanlykda geçirilen şäherleň eşçän häsiýete betlenmegi möhüm ähmiýetlidir. Türkmenistan'ın Halk Maslahatynyň Mejlisiň Demokratik Partiýanyň Siýasy Geňeşiniň senatçylar we telekeçler Agrar Partiýanyň hemde Magtym Munadyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşleriniň kärdeşaklaşlarynyň milli merkeziniň şeýle-de parahatçylyk ganasynyň müdiretiniň bilelikde guramaklaryny geçirilen maslahat parahatçylyk we naşmak siýasaty halkary howpsuzlygyň durnuklugyň hemde öz üçin binýady diýilip atlanyrly. Onda dördülen şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimizden de gahrman akadamyda alkyş sözler aýdyldy. Baky bir tarapnamadan şan 30 ýyllyk münasibetli ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň guramagyna parahatçylyk ýaşlaryň siýasatly maslahat geçirildi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ilkinji dinanlar guramasynyň dinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde guramaklaryna milli bahar bayramy münasibetli ajab gözelligini paýrap eýleme Nowruz gelli arka dagly ilim atly dawaraly maslahat geçirildi. Täzelençi we awadançylygy tebigatyň janlanmagyny alamatlandyrýan Nowruz dünýäde halklaryň arasynda raýdaşlygyň hemde hoşnetli goňşuluk gatnaşyklaryny medeni hyzmatdaşlygyny özleri düşünmegiň halkara gün hökmüne giňden bellenýär. Dünýäniň iň gadymy bayramçylyklarynyň biri bolan Nowruz bayramy umumy adamlar medeniyeti üçin aýratyn orna elýär. Asalaryň dowamyny öz boşly diýip desturlary özüne singdiren Nowruz bayramy biziň döwrümizde täze many mazmun bilen hasa baýlaşdyrylyp, adamlaryň medeni ruhy mirasynyň aýrylmaz bölegi hökmüne halkara derejesinde ikrar edildi. Bu ajaýyp halkara bayramyň köp türlü diýip desturlary günnägiriň we günmataryň medeniýetleriniň sağlaşy ösmegine aýratyn beýik ipek ýolunyň uğruna ýerleşen Türkmenistanyň meden taryhy ýadygärlikleriniň türkmen halkynyň baý maddi we ruhy gymmatlyklarynyň kemale gelmegine düýpli täsirini ýetiripdir. Ösüşlerin belentliklerine ve senen parahat atudu döwrümüziň bu soňçy zinanly atly aýdym saly şähere Türkmenistan datlary baş döwlet gullugynyň zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň maliýe we ykdysadyýet ministrlerining döwlet ýatyşlanyş guramasynyň hemde zähmet we ilaty durmuş taýyny gorumak ministrlerining bilelikde guramaklaryny geçirildi. Ýanglanan aýdymlarda hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýurt bähbidine gönüktirilen işleriniň türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamynyň binýadyny berkden tutan döwletli işleriniň wasp ýetirli. Ýurdumyzyň ähli ugurlarda ösüşleri dawaranyň içinden ýer şargy sorup geçdi. Ekologiya medeniyeti tebigatyň gözelligi atly maslahat Agrar Partiýanyň Arkadaş Şäher komiteti tarapyndan guruldy. Arkadaş Şäher ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen şähere ýokary ruhlanlyga betlendi. Magtym Munadyň Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilen wagy nesihat gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň eserlerini türkmen halkynyň parahatçylyk söýüjülükli siýasatynyň şöhlenýän boluşy diýilip atlanyrly. Murat Garryfadyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine raýat gorunşyna we adatdan naşary ýagdaýlara taýýarlyk boýunça talip ýaşlaryň arasynda wagy nesihat maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Ugsan adyna Injiner Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirilen şähere wagy nesihat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň bir taraplyk diplomatiýasy we hoşnetli hyzmatdaşlygy gönüktirilen halkara başlangyçlary atly şähere Türkmenistanyň Injiner Tehnika we Ulag Kommunikasiýalar Institutynyň talipleri sany ulgam arkaly gatnaşdylar. Halkara Gatnaşyklary Institutynyň Türkmenistanyň hemişeli bir taraplarynyň 30 ýyllygyny bagşlanan şäher geçirildi. Ýaşyly Qaqay Fadyň halkara Newit we Gaz Uniwersitetine geçirilen şähere netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna geçirilen şähere ören netijeli boldy. Halkara insanperwer ilimleri we ösüş uniwersitetine geçirilen şähere döwrümüziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Etnazar Seydadyň Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna şähere ýokary galkanyş mahsus boldy. Şeýle şähere Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika, Türkmen Döwlet Mali institutlaryny Türkmen Owa Hoşalyk Uniwersitetine de geçirildi. Olarda dördülen şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimizden de gahrman arkadamyza alkyş sözler aýdyldy. Wagy nesihat bilen bagly çykyşlar Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutyna geçirilen şäheriniň esasyny düzdi. Şeýle şähere Döwlet Mehmet Azady adyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyny da geçirildi. Awan Naýfadyň halkara açylyk akademiýasynyň şäher netijeligi bilen tapatlandy.
Magtymladan Akay Türkmen Döwlet Üniversitetiniň guramagyna bilim ulgamyny innovasiýalary ornaşdyrmak, maglumat we sany tehnologiýalary peýdalanmak arkaly bäsesik esasyny öňde barjy pikirleriň dörlemegine hem-de olaryň durmuşa ornaşdyrylmagyna ýardam bermek, talipleriň hünär ugur boýunça taýýarlygyny ýokarlandyrmak maksady bilen ýurdumyň ýokary okul mekdepleriniň talipleriniň arasynda okutmaň STEM usulyety boýunça sany taslamalar atly hakaton bäsesik geçirilip. Halkara parakaçylyk we ynançmak ýyly münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýety we Dolanyş Institutyny geçirilen Zekin bäsesigi täsirli pursatlara baý boldy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň nazary mehanika dersi boýunça 4-nji açyk halkara internet olimpiadasy geçirildi. Halkara internet olimpiada Türkmenistanyň sany bilim ulgamyna gazanan netijelerini, ýaşlaryň innowasion tehnologiýalaryny ulanmakda okyp başlanyklarını görkezýär. Şeýle-de milli ykdysadyýatyň durnukly üsýan şertlerine bilim tehnologiýalaryny netijeli ulanmaga zekini talip ýaşlary ýüze çykarmaga ýardam berýär. Türkmen Owakoçylyk Institutyna garaşsyzlyk beýtaraplyk Türkmen döwletiniň sarsmaz büniýadydyr ady bilen aýdym saly bayramçylyk dawraty geçirildi. Döwlet berkararlygymyň hemişeli beýtaraplygymyň asudalygymyň wasfy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyjdygynyň bede watly ösüş özgörüşlerine ruhunetligi we senap dawraly bilinýäninden giňişleýän beýan edildi. Bayramçylyk çäretinde Bagtyar döwrüminiň gahryman arkadamynyň hem-de arkadalyk gahryman serdarymyň ýyl-ýurt behbetli alyp barýan tutumly işleri wasf edildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýety we Dolanyş Institutyna Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli parakaçylyk we ynançmak durnukly ösüşiň hem-de hoşnetli hyzmatdaşlygyň baş ýörelgi süradi bilen guralan sergi milli gymmatlyklarynyň en çemesini özüne jemlemek bilen talip ýaşlarda ören uly gyzyklanma döretdi. Aşgabat Mali Ykdysady Orta Hünär Okul Mekdebine Aşgabat şäher medeniýet müdürlüğiniň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyna Bagtyar ýurdumyda Nowruz gelli ýaz ýyly atly çäre geçirildi. Magtymyna näki ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Köpetde Bagtyarlyk berkararlyk we büzmeýini itirap geňeşleriniň Türkmen Demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher hem-de Bagtyarlyk we büzmeýini itirap komissiyetleriniň guramaklaryna geçirilen çäreler netijeligi bilen tapatanyp olarda bu ýysançly gurrunlara ularyny berli. Şu günler Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň guramagyna ýurdumyň ähli künjeginde edara kärhanalarda hem-de ýokary okul mekdeplerine geçirilen wagy nesihat çäreleri işen häsiýeti bilen tapatanyp olarda bu ýysançly gurrunlara ularyny berli. Baky bir taraplamadan sany 30 ýyllyk toýunyň giňden bellenejek ýylynyň ajaýyp günlerine Ahal welaýatynyň Beherden etrawyna Beherden keramiki önümleri kärhanasynyň hormatly prezidenti bilen gatnaşmagyna dawaraly ýagdaýda işe girdilmek münasibetli Ahal welaýat häkimliginiň guramagyna hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidenti bilen başlanmagyna halkara parakaçylyk we ynançmak ýylyna ýurdumyň çar künjüne dünýäniň gülleriniň laýyklykda gurulyp ulanymagy gerleýän durmuş medeni hem-de önümçilik maksatly desgalaryň sanynyň barha köpelýänini gowunç bilen aýtdylar. Arkadalyk gahryman serdarymyň özgörtmeleri netijesinde Senat guruluş önümçiligi podogyny sağlaşy ösdürmäge kärhanada öňürleýän guruluş önümleriniň bäsesi goýuplygyny öpjetmäge döwletimiň guruluşyk senatyny ösdürmäge gönükdirýän maýy goýum serişleri netijeli özleşdirmäge we kärhanalaryň önümçilik gowatlyklaryny artdyrmaga aýratyn ähmet berilýär. Ýurdumyny senatlaşdyrmak daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orny tutýan önümleri öňürmek içerki bazary yerli çygymalyň esasyna öňürleýän guruluşyk serişleri bilen öpjetmek meselesine ulus berilýär. Şunun bilen baglykda podoň maddi enjamyny binýadyny pogtolandyrmaga, täze kärhanalary gurmaga kerek edýän önümçilik gowatlyklaryny ýerigdäli ýokarlandyrmaga eger tuly maýy goýumlar gönükdirilýär diýip maslahat atnaşlary bellediler. Maslahat atnaşlar ýurdumyzda adam hakda aladany ähli zatyn eri tutýan türkmen halkynyň milli lideri. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahryman arkadamyny hem-de hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymda alkyş sözlerini beýan etdiler. Maslahatyň dowamy welaýatyň sıngy saatlarynyň joşgyny aýdym saallary we tansyly otgoşdy. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň Ahal welaýat bölüminiň, şeýle-de Ahal welaýat prokuraturasynyň, welaýat baş bilim müdürlüğiniň, welaýat kärdeşi aklaşyklarynyň hem-de welaýat ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt nesihat maslahaty işin häsiýeti etsenni. Tenaslar we Telekeçler Birleşmesiniň Balkan welaýat bölüminiň, onuň partiýasynyň Demokratik we Agrar partiýalaryň Balkan welaýat
Balkanawa şäher komitetleriniň geçiren maslahaty ýokary ruhunetlige betlenni. Medeniyet Ministrligining Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň hemde Balkan vilayaty häkimliginiň bilelikde goramaklarına Balkan vilayatyna geçirilen dörrüjilik duguşlyklary ýokary ruhunetlige betlenni. Arka dagly serdaryň dünýä uzan ak ýoly halkara parahatçylyk we naşmak gilatly şygar bilen Balkanawa şäherindäki vilayat kitapxanasyna Türkmenmeşe tragynyň belek Gydylarwat etrawynyň jana her şäherçileriniň medeniyet öýlerine bolan dörrüjilik duguşlyklaryna Aşgabat şäherinden dörrüjilik medeniyet we sungat işgärleri ýerli ýazyjy şahylar gatnaşdylar. Dörrüjilik duguşlyklary edilen çykyşlarda Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň hemde hormatly prezidentimiň taýsy tagallary netijesinde ýurdumyzda anyk barýan giň gelimli işler halkara parahatçylyk oynaşmak eli we Türkmenistanyň hemşeri beýtaraplygynyň şany 30 ýyllygy owa medeniýetini ösdürmek barada giň işleýän gurulmalar edildi. Aýdym taýlar ýaňlandy. Araçdaki hemşire beýtara Türkmenistan döwleti bilen hassa güllä besmegi dost we ony gatnaşyklarynyň barha pogtalandyrylmagy, halkymyň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin taýsy tagallar edýän Gahrman Arkadamyny we arkadaly Gahrman Serdamyna tüýs direkden aýdylan alkyşlar aýdym saada beslenen dörrüjilik duguşlyklaryny edilen çykyşlaryň özüni düzdi. Daşady vilayat şäher häkimliginiň Dinanlar birleşiginiň Daşady vilayat şäher bölümleriniň Kärdeşä Klaşlanyň vilayat birleşmesiniň Demokratik Agrar Telekeçiler partiýalaryň vilayat şäher komitetleriniň Medeniyet Müdürlüğünün bilelikde goramaklarına wagyn ýetigat maslahaty geçirildi. Daşady vilayatynyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdürlüğünün ýaşlar goramasynyň vilayat şäher geňeşiniň goramagyna geçirilen çäre wagyn ýetigat bilen bagly boldy. Demokratik Partiýanyň Lewap vilayaty hemde Türkmenawa şäher komitetleriniň vilayat kitapxanasy bilen bilelikde goramaklarına hemişeli beýtarap otamyz beýik ösüşleriň röwşen ýoly bilen atly maslahat geçirildi. Kärdeşä Klaşlanyň Lewap vilayat birleşmesiniň Dinanlar birleşiginiň Lewap vilayat bölümi bilen bilelikde goramaklarına geçirilen maslahat parahatçylyk we naşmak dünýäniň agdybirlik aýdymy diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Dinanlar birleşiginiň Marag vilayat bölüminiň goramagyna geçirilen ösüşleriň bedentliklerine beslenen täze döwrüň buýsançly Dinanlar atly okuw maslahaty işen häsiýete betlenni. Ýaşlar goramasynyň Marag vilayat geňeşiniň Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň hemde Mariýanyň maşylyk orta okuw mektebiniň bilelikde goramaklaryna geçirilen duguşlyk maslahaty işen häsiýete eýe boldy. Marag vilayat mali iqtisadi orta okuw mektebine geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Dawaral çärede Gahrman Arkadamyny we arkadaly Gahrman Serdarymda alkyş hemde hoşalyk sözleri belentden ýaňlandy. Häzirki günlerde geçirilýän ýarşlar üstünliklere beslenýä ýokary netijeler gazanmak sport beýleşikleriniň esasy maksadydyr. Türkmenistan sagdanyň we ruhunetliň ýurda atly universiýadaryň şäherlerine Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda judo boýunça ýarş geçirildi. Ýarşda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň topary 1-nji orny eýleme başardy. Değişiklikde ýarşyň 2-nji ornuny Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutunyň topary, 3-nji ornuny bolsa Türkmen Döwlet Mali Institutunyň topary münasip boldy. Ýurdumyzda şeýle ýarşlaryň ýygy geçilmegi köpçülikle beden terbiýanyň sportyň ösüşleri beslenýänini aýdym görkezýär. Geçirilen ýarşlar halkara beýleşiklerine ýokary derejeli toparlar üçin möhüm taýýarlyk tapgary bolup durýar. Universiýadaryň şäherlerine gandbol boýunça geçirilen ýarşda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň talip sporty, Türkmenistanyň Injinier Tekniki we Uly Kommunikasiýalar Institutunyň ýüpek ýoly toparlary, Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutunyň binägar topary değişiklikde 1-nji, 2-nji we 3-nji ornlary eýlediler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 16-njy martda günüýüz boljak howa barada Türkmenistanyň hidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayatyna ötkäp duran bulutly howa bolup ömür bolmagy mümkin. Ony ortagyna tardan teýle sekunda 9-14 metr etýän şymal ösür. Howa gündüzüne 21-26 gradus maýl, Kanariýa etraplaryna 11-16 gradus maýl bolar. Ahal vilayatyna atken bulutly howa bolup demirazyk ordan teýle sekunda 8-13 metr etýän şymal ösür. Howa gündüzüne 22-27 gradus maýl bolar.
Mara vilayetinde azken bulutly hawa bolup gün ortagyny ogurdan tili sekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Levant vilayetinde azken bulutly hawa bolup gün ortagyny ogurdan tili sekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gündüzüne 20-26 gradus maýly bolar. Daşoň vilayatyny ötkäpdirýän bulutly hawa bolup, ortagyny ogurdan tili sekundy 8-13 metr etýän şemal öser. Hawa gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup, Demirhazyň ogurdan tili sekundy 10-13 metr etýän şemal öser. Hawa gündüzüne 23-25 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 16-syna magnet hadisesiniň durnuksyz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, ýaz pasyna howanyň ötkäp durýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynyna laýyklykda geyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Bulary berja etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşigimi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli habatlarda ötüşlere betlenýär. Ähli ötüşlüň özeninde bolsa halkyň bekbedi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.
Assalamu alaykum hormatly adamlar, mehriban ýerleşler. Sözümizin başynda biz siziň her biriňizde berk can saglygyny, asy-halal yrsally ojaklaryňyza bagyp-bagtyarlygyň, agdyrlygyň hemra bolmagyny, şeýle hem bizi eşretli zamanada ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň, hemde arkadaly gahrman serdarymyzyň jarlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny, alyp barýan işleriniň elmydama ruwaşyklary beslenmegini tüýsürekden arzuw edýäs. Şeýle ýaşy arzuw dilegler bilen dillerde destan watan atly gepleşigimiziň täze sanyna tomoş etmäge çagyrýas. Ýaşyl toğun qatırdysy ýüregime owsun berer, baky söýgüň gözelligi ýadlaryma şowkun berer, saýlap seçip ýurtlar içre gowsundan gowsun berer, yaradana alkyşym sen, agrarym sen, Türkmenistan. Gözlerimin ak qarasyn güllerine işenim sen, topragyň ırsgally saçak millet bolup üýşenim sen, gursagynda öçmez ıssy didem üzere rewşenim sen, humaý uşy mekan tutmuş bostanım sen, Türkmenistan. Mehriban ýerleşler, 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýilip oglan edildi. Bu şanly ýylymyzda bolsa, biziň her bir günimiz toy bayramlara, şanly senelere beslenýär. Bu bolsa elbetde mehriban watandaşlarymyzyň her birini, raýatlarymyzyň ählisyny gowandyrýar, goýsandyrýar, täze üstünliklere ruhlandyrýar. Mehriban ýerleşler, 5-nji ýyly 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly diýip adlandyrmak bilen Türkmenistan bu ýylla ödünün hemişelik bir taraflygynyň 30 ýyllygyny giňden belleýär. Elbetde Türkmenistanyň daşary siýasat uğru boýunça dünýä halklaryna oňyn daşary siýasat uğruny alyp barýan döwlet hökümine bu ýylla Birleşen Milletler döredilmeginiň hem 80 ýyllygy utgoşukly bellenilýär. Ine şeýle ajaýyp şanly seneler münasibetli Türkmenistan ödünün bir taraplyk ýörelgelerini eýerýän döwletli daşary siýasatyny alyp barýar. Elbette Türkmenistanyň alyp barýan içeri we daşary siýasaty bugünkü günde diňe bir türkmen halky üçin eýsem sewit we dünýä halklary üçin oňyn ähmiýeti eýe. Munyň şeýledigine biz dünýä jemgyýetçiliginiň pikirleri galy bertede dünýäniň habar beriş terişleriniň üstü bilen hasam göz ýetirýär sebäbi ýurdumyzda amala aşyrylýan taparlaryň çäklerine mihman bolup gelen daşary ýurtly siýasatçylar, siýahatçylar galy bertede köpçülükden habar beriş terişleriniň wekilleri bolan dünýäniň meşhur jurnalistler tarapyndan berilýän bahanyň çäklerine de biz Türkmenistanyň näme derejede daşary siýasaty amala aşyrýanyna göz ýetirýär. Türkmenistan bugünkü günde diňe bir türkmen halky üçin eýsem sewit we Merkezi Aziýa döwletleri galy bertede dünýä döwletleri üçin ören oňyn başlangyçlary bilen çykyş edýär. Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýetine öňe atýan döwletli başlangyçlary bugünkü gün dostlukly döwletlerimiz tarapyndan ýygyderli gollanylýar. Galy bertede şeýle ajaýyp işleri gollamakda, olar bilen afterdaşop çykyş etmekle Türkmenistan diplomatik gatnaşyklary saklayan döwletlerimiz hem işçiligini görkezýär. Munyň şeýledigine goňşy we sewit döwletleriniň şeýlede dünýä halklarynyň biz bilen ele berip köp sanly başlangyçlar öňe sürmekde ýa bolmasa şol öňe sürülen başlangyçlaryna afterdaşop çykyş etmeklerine de biz aýdyn göz ýetirýär. Şeýle ajaýyp başlangyçlary orta atýan galy bertede dünýäniň durlukly ösüş maksatlaryna ýetmek üçin öňe sürülen esasy maksatlarda özüniň işçiligini görkezýän Türkmenistan dünýä jemgyýetçiliginiň şeýle-de köpçülükden habar beriş terişleriniň üns merkezine jemlenýär. Munyň şeýledigine ýakynda ýurdumyza sapar bilen gelen Euronews telekompaniýasynyň habarçylary ýa umuman döredijilik toparyna beren interwýusunda da gahrman arkadağymyz Türkmenistan atly beýik döwletiň dünýä giňişligine nähili münasip ornunyň bardygyny suwd etdi. Bizem gahrman arkadağymyz 30 ýyldan gowrak bäri Merkezi Aziýada özüniň münasip ornuny tapan Türkmenistanyň alyp barýan hoş niýetli parahat
güýjlükli daşary siýasatynyň çäklerine Türkmenistanyň diplomatiýasynyň möhüm urlary bilen baglanyşykly sowallara jogap berdi. Bütün Türkmen halky üçin gowannyrjy waka boldy. Ne şeýle ajaýyp töhfetdeşlikden soňra Türkmen diplomatiýasynyň milli mektebine dähmet çekýän muallimler bilen töhfetli görnüşlerini taýýarlap size ýetirmek makul bilik. Gepleşigimizden daşlaşmaň. Nähranilişler biz gepleşigimiz söhbetdeşlik arkaly dowam edýär. Biziň töhfetdeşimiz Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutynyň Halkara ykdysady gatnaşyklar kafedrasynyň uly muallimi Mähri Cemal Mämmedow. Mähri Cemal muallim bilşimi diýäli 7 martda Gahrman arkadagymyz dünýäniň iri habar beriş agentlikläriniň biri bolan Euronews teleýaýlymynyň habarçysyna interview berdi. Töhfetdeşligiň dowamyna Gahrman arkadagymyz yurdumyzyň alyp barýan bitaraplyk siýasaty, onuň bir sebit we dünýä ähmiýetli taraplary, alaytada Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyla çenli gün tertibine duran durnukly ötüş maktatlaryna ýetmek üçin gozgalan esasy meseleler durmuşa geçirmekde alyp barýan uly işleri, şol ýerde diňe bir sebitde ýa Merkez Aziýada däl, eýsem Ýewropa döwletleri bilen bu ugur boýunça amala aşyrylmaly işler barada söhbetler boldy. Şol ýerde esasy mesele durnukly ötüş maktatlarynyň esasy göz öňüne tutulan meseleleriň biri energiýa howpsuzlygy bilen bagly boldy. Elbetde Türkmenistan häzirki wagtda energiýa çeşmelerini hem goňşy hem sebit hem dünýä derejesinde paýlaşmak hem amatly dünýä bazaryna çykarmak bilen bagly netijeli işleri alyp barýar. Töhfetdeşligiň dowamyna bu mesele bir esasy meselelerin biri boldy. Sebäbi Ýewropa döwletleri umumyň Ýewropa ýurtlaryny gaz hem energiýa howpsuzlygy bilen üpçün etmekde Türkmenistana aýratyn gyzyklanma bildirilýänligi baradaky meselanyň goz bolmagy tötenlik däl. Sebäbi Türkmenistan bu ugur boýunça esasy öňde barjy ýurtlaryň biri hasaplanylýan. Gahrman arkadagymyzam şol ýerde habarçynyň beren soragyna dünýäde bir öňde barjy döwlet hökümine bir anyk mysallary, anyk sanlary ýüzlenni bilen gepleşigimdi. Siz bilen şular dogrusyna dowam etdik. Dogry belleýäňiz Jemile muallim. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadagymyzyň peder ýoluny münasip dowam etdirýän arkadaly Gahrman serdarymyzyň taýsız tagallalary netijesinde Türkmenistan döwletimiz siýasy, ykdysady, medeni, insanperwer ugurlarda dünýä döwletleri bilen alyp barýan hyzmatdaşlyklarynyň çägi barha giňeýär. Inha ýakyny elbetde dünýäden durly ugurlar boýunça habarlary destin ýaýlyma goýberýän Euronews iri halkara teleýaýlymyny Gahrman arkadagymyz bilen söhbetdeşlik boldy. Elbetde Gahrman arkadagymyz söhbetdeşligini dünýä gün tertibiniň esasy meseleleri bolan suw serişdeleri, energetika hyzmatdaşlygy we beýleki ugurlar babatdaky paýhasly söhbetdeşlik geçirildi. Şu ýerde Gahrman arkadagymyzyň gaz howpsuzlygy babatyna beren interwiwsy häzirki döwürde dünýäniň iň wajyp meseleleriniň biri bolup dur. Çünki bilşimiz ýaly energiýa meseleleri elbetde adamzat jemgyýetiniň ösmegi, adamzatyň hassa amatly şertde ýaşamagynyň üpçün etmek babatdaky şertlerini şu mesele şu pudok özüne jemleýär. Her bir döwletde energetika pudogy esasy pudoklaryň biri bolup dur. Elbetde Türkmenistan döwletimiz tebiği serişdeleriň uly paýyna eýe bolmak bilen döwletimiz muny diňe bir ykdysady ösüşini gowlandyrmak, ýokarlandyrmak bilen çäklenmän. Eýsem döwletimiz bu ugurdaky hyzmatdaşlygy puhtalandyrmagyň hem guraly hökmüne garaýar. Türkmenistan döwletimiziň alyp barýan energetika diplomatiýasy babatynaky taslamalary dogrusyna aýdanmyza ählimize ma'lum bolşýaly 2016-njy ýylda Ýaponiýanyň Tokio şäherine energetika harçatynyň konferensiýasy geçirilipdi. Şol konferensiýanyň çäklerine bolsa Türkmenistan döwletimiziň 2017-nji ýylda bu konferensiýa başlyklyk edilip saýlanylmagy, galy berse-de Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 63-nji mejlisine energiýa serişdeleriniň ygtybarly hem-de durnukly üstaşyr geçirilmegi, hem-de onuň durnukly we ygtybarly hyzmatdaşlygy üpçün etmekdäki hyzmata atly rezolýusiýanyň
kararnamanyň 192 döwletiň adyndan bir agzdan kabul edilmegi elbette döwletimiziň energetika diplomatiýasyny ilerletmekde alyp baran münasip işleriniň bir hökmüne bellemek bolar. Elbette gahrman arkadamyz söhbetleşigiň barşynda ýurdumyzyň tebii gazyň goru boýunça dünýäde 4-nji orunda, galkynyş gaz känine yerleşen tebii gazyň gorulary boýunça dünýäde 1-nji oruna yerleşmek bilen häzirki wagtda onuň gory 27,4 trilyon kubmetre barabardygyny belledi. Elbette gahrman arkadamyz energetik ugrunaqy alınıp barylýan, iş ýüzüne geçirilen taslamalar babatyna hem belledi. Şu ýerde Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň taslamasy barada aýdanmyzy bilşimiz ýaly Pakistan hem de Hindistan Aziýada iň bir energetika çeşmelerine, energiýa serişdelerine xyridar döwletleriň biri hökmüne çykyş edýär. Pakistany hem de Hindistany gaz serişdeleriniň Owganistanyň üstü bilen yetirilmegi elbette sebitde ykdysady hem de siýasy taýdan durnukly ösüşi gazanmakda ören uly ähmiýeti bar. Biz energetika diplomatiýasynyň elbette daşary siýasatda alınıp barylýan işleri barada gurrun etdik. Elbette bu işler ýurdumyzyň içerki siýasatynyň elbette dowamy bolupdyr. Ýurdumyzyň içerki siýasatyna energetika puwdagyna ören uly ähmiýet berilýär. Yeri gelende bellesek ýurdumyzda energiýanyň alternativ çeşmelerini peýdalanmakda. Ýagny ykdysadyýetiň ýaşyl energiýasyny ösdürmek boýunça has takygy ýurdumyzda ýellen günden elektrik energiýasyny almak boýunça beketleriň gurulşygy ýa-da täze newit gaz ýataklarynyň gözleg işleriniň ýygyderli alınıp barylmagy, galy bersede Balkan daşagy ýokary voltly elektrik beketiniň gurulmagy, onuň ahal Balkan elektrik ýokary voltly elektrik beketiniň dowamy bolmagy ýurdumyzyň içerki bazaryna energiýa üçinçiligini üçin etmek, şol bir wagtyň özünde daşary döwletler bilen hem hyzmatdaşlyk etmekde ören uly ähmiýeti bar. Şu ýerde ýene bir aýratyn zady belläsim gelýär. 2023-nji ýylda arkadaly gahrman serdarymyz Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna ähli umumy howpsuzlyk strategiýasyny işläp düzmek baradaky teklibi bilen çykyş edipdi. Elbette ähli umumy howpsuzlyk strategiýasy bu uzak möhletleýin, maksatnamalaryň esasy işleriň alınıp barylmagy we iş ýüzüne geçiriljek ähli işler, ähli döwletleriň tagallalarynyň utgaşmagy netijesinde iş ýüzüne geçmegini şertlendirýär. Şu babatda ähli umumy howpsuzlyk strategiýasyny iş ýüzüne geçirmekde Türkmenistan döwletimiz iki sany iri strategik ugry, ýagny elektrik geçirjiligi hem de ulugsaşyr ulgamlary ileri tutýar. Bu wagtda döwletimiz tarapyndan öňe sürilýän aýdyň maksatlar, teklipler, başlangyçlar elbette dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan bütün dünýä elektrik gaz howpsuzlygyny üçin etmekde biziň döwletimiz ilkinjileriň hataryna çykyş etmekligi elbette bu ören buýsundurjy wakalaryň biri. Elbette Türkmenistan döwletimiziň daşary siýasatyna alyp barýan parahatçylyk hem de ynanyşmak ýörelgeleri bu biziň ata-babalarymyzdan miras galan baş ýörelgeler hasaplanýar. Inha gahrman arkadagymyzdan şu söhbetleşiginiň barşyna urşun ýeňen wagty ýok dip belleýär. Elbette Türkmenistanyň öňe süren bu başlangyçlary diňe bir türkmen halky üçin nädem bütün dünýä, bütün adamzadyň bähbidine gönükdirilen. Elbette gahrman arkadagymyzdan arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan öňe sürilýän parahatçylyk hem de ynanyşmak ýörelgeleri bu nesillere, asyrlara çagyryş. Parahatçylyk diňe bir türkmen topragyna däl eýsem bütün dünýä ýüzünde hökm sürsin. Şeýle asuda parahat durmuşyň sakasyna duran gahrman arkadagymyzdan, arkadaly gahrman serdarymyzdan alyp barýan daşary siýasaty mundan beýlek hem dawaralansyn. Gahrman arkadagymyzdan, arkadaly gahrman serdarymyzdan janlar sag bolsun, berent başlar aman bolsun. Tawalın Mäkir Cemal Molna gahrman arkadagymyz şol söhbetleşiginiň dowamyna diňe guur ýerde däl eýsem suwatdy turwa geçirjileriň kömegi bilen biz öz energiýa terişdelerimizi teglik baýlyklanmady Ýewropa ýurtlaryna çykarmak babatda da köp asyrlyk işleri meýilleşdirýär, häzirki wagtda şol işler durmuşa geçirmek ugrunda köp sany teklipler bilen çykyş edýär diýip belledi. Doğrudan emine Ýewropany birleşdirmek ýa bolmasa halklary dostlaşdyrmak,
birege ynanşmak duygusyny oýarmak üçin biz öz bar bolan tebigi baýlyklarymyzy dünýä çykarmakda, döwletleri birleşdirmekde, döwletlerden ýardam isleýär, hem döwletleri dostlaşdyrýar, hem birege ynamy artdyrmak üçin ysnyşdyrýan döwlet hökümine çykyş edýärdiňe. Tede gepleşigimde gelip beren täsirli gurrunlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Mähkemeleşler bir gepleşigimde tökötdeşlik arkaly dowam edýär. Biz tökötdeşligimizde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara gatnaşyklary we diplomatiýa kafedrasynyň muallimi Aýgödel Bayramowa bilen dowam edýär. Aýgödel bilişimi diýaly 7-nji martda Gahryman arkadagymyz dünýäniň iri habar beriş agentlikleriniň biri bolan köp sanly tamaşaçysy bolan Euronews teleýaýlymynyň habarçysyna interwýu berdi. Tökötdeşligiň dowamyna Gahryman arkadagymyz diňe bir Türkmenistan üçin däl, eýtem sebit we dünýä halklary üçin bähwetli bolan bir tarap Türkmenistanyň içeri we daşary siýasat dogrusyna laýtady bir ketgitli uğurlar barada täsirli gurrunlar berdi. Şol tökötdeşligiň dowamyna esasy ileri tutulan mesele Merkezi Aziýada Türkmenistanyň orny biz bilýäris Merkezi Aziýa döwletleri bilen häzirki wagtda dünýäniň beýleki döwletleri galy berse-de halkara guramaları hat için gyzyklanýarlar. Umuman iki tarapdan we köp tarapdan häsiýeti eýe bolan gatnaşyklary ýola goýmak üçin köp sany gyzyklanmalar bildirýärler. Döwletler Merkezi Aziýa goşmak formatyna köp sanly döwletler häzirki wagtda köp tarapdan hyzmatdaşlyga gyzyklanma bildirýär. Edil şonuň ýaly halkara guramalara da bu häsiýet mahsus bolan Birleşen Milletler Guramaty garaşdy döwletleriň arkalaşygy ýa-da bolmasa Ýewropa bileşigi ýaly köp sanly halkara guramalar häzirki wagtda Merkezi Aziýa döwletleri bilen köp tarapdan gatnaşyklary şolar dogrusyna habarçy Gahryman arkadagymyzda bir näçe sorawlar bilen ýüzlenende Gahryman arkadagymyz Türkmenistanyň alyp barýan daşary siýasat uğru boýunça esasy bir taraplyk ýörelgesine eýerýän bu gatnaşyklar Türkmenistanyň aýra ten görkezçi bolup çykyş edýär ýa-da Merkezi Aziýa döwletleri, sebit döwletleri halkara gatnaşyklaryna umuman Ýewropa ilerleýän nazarymyz biziň hasam bir geljegi nazarlaýar diýip bir önam bilen belledi. Täbäbi Türkmenistan häzirki wagtda Ýewropanyň ençeme döwletleri bilen diplomatik gatnaşyklar saklaýar. Olar bilen köp taraplaryň hyzmatdaşlygy berkitmek üçin hem Ýewropa bileşigi bilen hem ýakynan hyzmatdaşlyk edýär. Ine sorawdan belli bolýaly Merkezi Aziýa sebiti bilen baglanyşykly Ýewropa bileşiginiň bir gözeňine tutýan geljekki maksatlary, meýilleri, gyzyklanmalary baradaky sorawy ýüzlenesimiz gelýärne şular dogrusyna tökötdeşligimizde siz bilen dowam etdik. Doğru ele geçen Cemile Molim elbette Merkezi Aziýa baratynda gurrun edemizde ilki bilen onun stratejik taýdan wajyp sebit bolup durýanyny aýratyn bellemeler. Bu sebit geografik taýdan hem asyrlar boýy dünýäniň özüne çekici bir giňişlikleriniň biri bolup durýar. Elbette Merkezi Aziýa düşünjesiniň bir näçe ölçegleriniň hem bardygyny aýtmak isleýärin şol ölçegleriň hataryny taryhy, geografik, ykdysady, siýasy ölçegler bolup durýarlar. Beş sany dogonluk döwletiň hem olaryň halklarynyň dostlugyny we hyzmatdaşlygyny ýygyderli putalandyrmak, hoş niýetli goňşuçylygy, taryh ykballarynyň bir bölünmezligini gorap saklamak ilkinji nawatda şu Merkezi Aziýa döwletleriniň wezipesi bolup durýar. Şoňa görä de sebit döwletleriniň başdanlary ýygy-ýygydan dürli siýasy meýdançalaryň çägini Merkezi Aziýa sebitini parahatçylygyň, durnuklugyň we gülläp ösüşiň dolagyny öwürmek boýunça bilelikdäki işleriň anyk uğurlaryny hem kesgitleýärler. Mälim bolýaly bir näçe ýyl mundan ozal Gahryman arkadagymyzyň iň ýokary derejede ulgamlaýyn siýasy dialogyň ähmiýetini bir ünsü çekip sebitleýän hyzmatdaşlyga düýp göter täzeçe çemeleşmek pikirini öňe sürdi. Häzirki zaman şertlerine bu konsepsiýa hem aýratyn ähmiýeti eýe bolup durýar, çünki oňa Merkezi Aziýa sebitiniň diňe bir iklimden eýsem bir ähli derejede alınıp barilýan işlerdäki barha artýan ornuny ýa-da ýokary derejede hasaplanylýar.
Türkmenistan hem döwlet tarahy hyzmatdaşlygyň ägirt uly mümkinçiliklerine netijeli peýdalanmak, şeýle-de täze giň gerimli bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmek boýunça anyk başlangyçlary ýygyderli öňe sürýär. Soňky ýyllarda geçirilen Merkezi Aziýa döwletleriniň başdanlarynyň duşuklary, şeýle-de Merkezi Aziýa döwletleri bilen beýleki döwletleriň, şeýle-de halkara guramalaryň bilelikdäki geçirýän duşuklary sevitleýin hyzmatdaşlygyň barşy we maksady barada hem bütüni garaýşyň döremegine, şeýle-de häzirki döwrüň şertlerini uzak möhletleýin mümkinçilikleri göz öňüne tutmak bilen gatnaşyklaryň ileri tutulýan uğurlarynyň hem kesitlenmegine bu geçirilen duşuklaryň netijeleri has hem uludur. Häzirki döwürde dünýädäki çylşyryny ýagdaýlar bilen baglykda parahatçylygy, lalaşygy, durunluklugy gorap saklamak Merkezi Aziýa döwletleri üçin bir esas ileri tutulýan uğurlaryň biri bolmagyna galýar. Çünki Gahryman Arkadağymyzyň hem Euronews teleýaýlymynda bellemegine görä Merkezi Aziýa döwletleri çalk ýetkinler bilen ösýär. Şeýle-de bu döwletleriň, şeýle-de Ýewropa döwletleriniň hem baý TV serişdeleri ýaş we işe ilaty bar diýip belläp geçýär. Şeýle-de Euronews teleýaýlymynyň habarçysynyň Merkezi Aziýa we Ýewropa Birleşigi bilen birlikde geçiriljek maslahat hakynda hem beren soragyny şol barada gytaça öz pikirini beýan etdi. Şonu Merkezi Aziýa we Ýewropa Birleşigi bilen birlikde ilkinji geçiriljek bu duşuşyk iki sevit üçin gaty ähmiýetli boljagyny aýratyn belläp geçdi. Çünki Merkezi Aziýa we Ýewropa seviti dünýä kartasynda bir ähmiýetli orny eýeleýär. Türkmenistan bir tarap döwlet hökümine diňe bir Merkezi Aziýa beýleki döwletler üçin näleýsem goňşy sevit döwletler üçin hasam ähmiýetli döwlet hökümine çykyş edýär. Alaýda ýurtlaryň özara gatnaşyklaryny berkitmekde, dostlaşmakda, ýa bolmasa uly taslamalar durmuşa geçirmekde aýratyn ornunyň bardygyny ine şu söhbetdeşligiň dowamynda da şaýat bolup, ine şeýle soraglar bilen ýene-de bir üns çekilen zat sevitde Birleşen Milletler Guramasynyň Merkezi Aziýa üçin öňnaş diplomatiýa boýunça sevit merkeziniň Aşgabatda yerleşmegi şu sevitin ýurtlarynyň içeri we daşar fiýatatyna täsir edýän döwlet hökümine çykyş edýän bir tarap Türkmenistan diňe bir Merkezi Aziýa ýa bolmasa belli bir döwletler däl eýsem köp döwletlere sevit we halkara derejetindäki meseleleri çözmekde özüniň bir işçiligini görkezýär alaýda şol ýerde bir tarap döwlet hökümine şu Awganistanyň bir içki ýagdaýyny durnuklaşdyrmak ýa-da parahat ýaşaşy üçin etmek, durnukly ösüşe päsgelçilik döredýän käbir dartgynlyklar aýyrmakda Türkmenistanyň aýratyn hyzmatynyň barlygy bilen bagly soragada ýüzlenip töhbetdeşligimizi şu mesele bilen baglam dowam etdik. Elbette dünýädäki çylşyryň ýagdaýlary bilen baglykda şu Merkezi Aziýa döwletlerine parahatçylyk, durnuklugy saklamak diňe bir şu Merkezi Aziýa döwletlerine degişli bolman eýtem onuň daşdaýragyna goňşy döwletlerini hem öz içine alýar. Şeýle-de esasan şu Merkezi Aziýa döwletleri bilen bile taryhdaýdan hem bagly taryh köklerim bir bolan şeýle-de oňa ýanyşyk yerleşen goňşy döwletimiz bolan Awganistan döwleti Merkezi Aziýa üçin esas bir ileri tutulýan uğurlaryň biri bolup galýar. Elbette Awganistan uğuru boýunça hyzmatdaşlygymyz hem muňa aýdyň mysal getirmek bolar. Çünki Türkmenistan garaşsylyk alan günlerinden bäri Awganistan döwletiniň içinde bir durumluklugy, parahatçylygy ýetmek maksady bilen bir näçe işler alyp bardy. Oňa mysal ökmünde Awganistan döwletiniň meselesi boýunça şol Türkmenistanyň mediator bolup çykyş etmegi, şeýle-de Türkmenistanyň Awganistan döwletine ýygyderli insanperwer kömekleriniň bermegi muňa aýdyň mysal bolup durýar. Elbette Gahryman Arkadağymyzyň hem Arkadagy Gahryman Serdarymyzyň hem gatnaşýan bir halkara maslahatlaryna ýa-da halkara guramalaryň çäklerine çykyş edenlerine hökmany Awganistan döwletinde durnuklugy saklamak, şeýle-de parahatçylygy ýola goýmak boýunça bir näçe teklipleri, başlanýçlary öňe sürýär. Türkmenistan döwletimiz elbette dünýäde özüniň bir tarap siýasatyna eýermek bilen dünýäde parahatçylygy ýola goýmak, şeýle-de howpsuzlygy üçin etmek boýunça her bir geçirilen
geçirilýän çärelere, her geçirilýän maslahatlary gatnaşmak bilen ol ýerde özüniň tekliplerini, başlanýyşlaryny öňe sürýär. Çünki biziň ýurdumyzyň bir taraplygy hem özüniň mazmun taýdan oňyn bolmak bilen dünýäde bolup geçen her bir parahatçylyk üçin etmek boýunça tagalalarda hiç wagt daşda duranok. Şu pursatdan peýdalanyp ýurdumyzyň dünýä derejesindäki awraýyna hasken pultalandyrmakda ähli tagalalar etýän Gahrman Arkadagymyza, Arkadagly Gahrman Serdarymyza köp sag bolsun aýtýan. Goý türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, tutýan tutumly işler elmydama ruwaşlyklara beslensin. Tawalňa godal malum gelip beren täteli gurrunlaryňyz üçin de işiňizde ol üstünliklaryň ýar bolmagyny arzu etýär. Mähriman ýerleşler bir gepleşigimiz töhfetdeşlik arkaly dowam edýär. Biziň töhfetdeşimiz Türkmenistanyň Täşeri işler ministrliginiň halkara gatnaşyklary institutynyň halkara hukuky we deňeşdirme hukuky kafedrasynyň uly malumy Merjen Gurbannazarowa. Merjen malum gepleşigimizde tedi hoş gördük. Merjen malum bilişimi diýaly ýakynda Gahrman Arkadagymyz dünýäniň iri habarlar agentliklerinden biri bolan Euronews teleýaýlymynyň habarçysyna interwýu berdi. Şol interwýuň dowamyna dünýäniň ötüşine täsir edýän käbir meseleler gozgaly. Laýtada şol ýerde dünýäniň ýaşaýyşy bilen berk baglanyşykly bolan suw meselesi ör goýuna galy bilişimi diýaly. Suw çeşmelerini aýagly saklamak, umumyň suwy her bir halklara, her bir adamzada bir el ýeterli etmek maksady bilen häzirki wagtda Birleşen Milletler Guramasy köp sanly işler durmuşa geçirilýär. Şol geçirilýän işleriň çäklaryna Türkmenistan özüniň işçiligini görkezýär. Umumyň suw aýagly saklamak, adamzada bolelin görnüşde el ýeterli etmek meselesi ähli halklarda bolşýaly türkmen halkynyň bir park goýanok. Bu wagtda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň köp sanly ortadan öňe süren başlanýyşlara aýdyň şaýatlyk edýär. Şu söhbetdeşligiň dowamyna da ilkinji gozgalan mesele suw bilen baglanyşykly boly täbäbi diňe bir sebitde däl bütün dünýäde suw meselesi bir esasy mesele hökmüne çykyş edýär. Şol ýerde Gahrman Arkadagymyza berilen sowalla esasy mesele Merkezi Aziýada suw bilen baglanyşykly alınıp barýan işler umumyň durlukly ösüş maksatlaryna ýetmek üçin suwun esasy mesele hökmüne çykyş etmek bilen bagly bir anyk sowallara Gahrman Arkadagymyz bir pert jogaplar berdine töhfetdeşligimizi şular dogrusynda siz bilen başlasak. Cemile malum häzirki wagtda Türkmenistan döwletimiz hyzmatdaşlygyň döwürli urlar boýunça iri halkara başlanýyşlar bilen çykyş edip global ösüşiň häzirki zaman meýillerini laýyk gelýän täze geosyýasy we geoiqtisady geňişligi gurma dünýä jemgyýetiniň ünsüni çekýär. Bu tekliplerin dünýäde golluk tapmagy hem TV'dir öz tarapyndan Birleşen Milletler Guramasy Türkmenistanyň hökümetiniň 1000 ýyllyk ösüş maksatlaryna ýetmek bary taglalaryny hem işçiň ýardam berýär. Hormatly prezidentimiň hem nygtaýşýaly ekologiýa meselesi hem hyzmatdaşlygyň ileri tuturýan urlugyň biri bolupdyr. Biziň ýurdumyz hyzmatdaşlyk boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň konwensiýasynyň bir näçesine gatnaşmak bilen TV'ge togoramada işli meseleleri işçiň çykyş edýär. Bir taraf Türkmenistan döwletimiz ve diplomatiýasynyň kadrlarynyň durmuşa geçirilmegi, siýasat işiniň möhüm urlugyň bir hökmünde kabul etmek bilen ähli ösüş maksatlaryna goşulýan ýurtlar hataryna ilkinjileriň biri bolup, şu diplomatiýa fawatyna netijeli teklipler öňe sürýär. Bilişime diýelim, Günorta Koreýanyň Daegu şäherine 2015-nji ýylda geçirilen bütün dünýä suw forumuna Gahrman Arkadagymyz öňe gatnaşdy we şu forumda diplomatiýada täze uğur bolan suw diplomatiýasyny öňe sürdi. Şeýle hem Gahrman Arkadagymyz Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan eglan edilen 2018-2028-nji ýyllarda durnukly ösüş üçin suwatly hereketleriň 10 ýyllygyna bagyşlanan ýokarda dejeli halkara maslahatyna gatnaşmak üçin Täjikistan Respublikasyna iş saparyna bolar. Şonu Türkmenistan parahatçylyk, söýüjülük, oňyn bir taraplyk hemde netijeli hyzmatdaşlyk görelgelerini esaslanýan daşar siýasat uğruny ýygydyry durmuşa geçirmek bilen ähli mümkin
tertibiniň möhüm meseleleriniň oňun çözgütlerini işläp taýýarlamak boýunça mum tagallalary uly goşan goşýar. Häzirki wagtda suw we ekologiýa şertleri ilkinji derejeli wezipeleriň biri bolup durýar. Gahrman arkadamyň Duşanbe şäherine ýokary derejeli halkara maslahatyna gatnaşmagy Türkmenistanyň bu gurda giň hyzmatdaşlygy şol sanyna Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly guramalaryň we düzümleriň çäklerini gatnaşyklary giňeltmäge ýetýärliginiň nowatak suwutnamasy bolup durdy. Suw ferişdeleriniň rejeli peýdalanynyň hem-de durnuklaşyş maksatlaryna ýetmek bilen baglanyşykly utgaşykly beýleki meseleleri ören jogapkärli çemeleşýän biziň ýurdumyz olaryň çözgüdini tapmakda netijeli hyzmatdaşlygyň putolandyrylmagyna ýardam bermäge çalışýar. Bu ulgamda toplan oňyň tejribesini hem-de mümkinçiliklerini, umum bähwetlerini goýnukdyrylmaga taýýardygyny hem görkezýär. Şunuň bilen baglykda Gahrman arkadamynyň parasatly baş tutulagyny Türkmenistanyň dünýäde we sebetde suw meselesini çözmekde hem-de suw ferişdeleriniň netijeli ulanmagyny ugrunda durmuşa geçirýän işleri, ýurdumyzyň suw diplomatiýasy boýunça alyp barýan giň gerimli möhüm başlangyçlarynyň aýdyň sowutnamasydyr. Amalaşylýan şeýle işler ýurdumyzda we bütün dünýäde ekologiýa awadançylygyň durnuklugyny berkitmäge, howanyň üýtgemeginiň öňüni almagy hem-de suw ferişdeleri boýunça meseleleriň oňun çözülmegine amatly şertler döredir. Häzirki döwürde Türkmenistanda şertiýat konsepsiýasyny ileri tutulýan uğurlaryň hataryna energetika, ulug suw diplomatiýasy çykyş edýär. Bilşimde ýaly 2018-nji ýylyň dekabr aýynda Gahrman arkadamyz Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň Geňişlen Mejlisinde Türkmenistan diplomatiýasynyň möhüm uğurlaryny öwrenmek, bu wagtda okuw ilmi tejribe öwrenşişlerini ulgamlaryny esasda alyp barmak, şunuň bilen baglykda halkara guramalaryny özara utgaşykly işleri hasda geňeltmek maksady bilen Türkmenistan Daşary işleri ministriniň halkara gatnaşyklар institutyna Türkmenistan diplomatiýasynyň möhüm uğurlary boýunça okuw merkezini açmak barada karary gol çekipdi. Bu merkeziň açylmagy ýurdumyzyň daşary syýasatynyň energetika, ulug suw beýleki uğurlarda amala aşyrýan işlerini hem-de hormatly prezidentimiziň öňe sürýän umum adamzat bähwetli başlangyçlaryny ilmi esasda öwrenmeklige ýardam berdi. Merkeziň esasy wezipesi Türkmenistan prezidentiniň daşary syýasatyny ilkinji nowatda energetika, ulug we suw meseleleri boýunça netijeli halkara hyzmatdaşlygyny alyp barmagy goýnukdyrylan başlangyçlaryny hem-de olaryň iş ýüzüne durmuşa geçirişiniň çuňur öwrenmegi esasynda hünär öwrenş we hünär kämilleşdiriş maksatly okuwlar guramak bolup durýar. Merkeziň okuw işleri talipler üçin niýetlenen ýöretdik hem fakultativ okuw dersleri maksatlaryň okuw görnüşini alınıp barylýar. Şu maksat bilen Türkmenistan Daşary işler ministriniň halkara gatnaşyklary institutynyň professor mugallimleri tarapyndan hem ýygydyr okuw kitaplary we gollanmalary, ilmi teoretik we amal tejribe häsiýetli makallar hem ýygydyr taýýarlanýar. Türkmenistan diplomatiýasynyň möhüm uğurlary boýunça okuw merkezine energetika diplomatiýasy, ulug diplomatiýa, suw diplomatiýasy ýaly uğurlary boýunça okuw sapaklary ýöreti her ýyl tasdiklanan okuw mellama laýyklykda alınıp barylýar. Bu okuw merkezine yerli we daşary ýurtly bilermenleriň, Türkmenistan daşary ýurtdaky diplomatik wekilhanalaryň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna hem fakultativ okuw sapaklary ýygydyr üstünlik geçirilýär. Cemile Molim ýanky belleşiňe ýaly dogrudan ýakynna dünýäniň millionlarça teletomuşny syýasy, ykdysady, medeni we beýleki uğurlarda bolup geçýän wakalar bilen dürli dillerde destin tanıştıryan Euronews telekompaniýasynyň döwretçilik topary ýurdumyza saparda boldy we türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistan halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadamyz Gurban Berdimuhammedow bilen bu awrly telekompaniýanyň habarçysy bilen sowallary jogap berdi. Gahrman arkadamyz söhbetdeşlikde ýurdumyzyň içeri we daşary syýasatynyň esasy uğurlaryny, dünýä gün tertibiniň üns merkezine durýan suw, energetika meseleleri ähli hem tewit hyzmatdaşlygy barada Türkmenistanyň garaýşlaryny beýan etdi. Milli liderimiziň iri telekompaniýanyň habarçysy bilen söhbetdeş bolmagy bolsa, dünýä bileşiginiň Türkmenistana bolan ägirt uly gyzyklanmalarynyň ýurdumyzyň öňe sürýän başlangyçlarynyň möhüm ähmiýeti eýediginiň döwletimiziň halkara awraýynyň barha belende galýandynyň aýdyn göwäsi barada giňişlerini görüňerdi. Bu söhbetleşdikde esasen bir näçe uğurlar boýunça ýagny sebetde iň derwaýy meselelerin biri bolan ýagny sizden belläp geçdiňiz Cemile Molim suw ýetmezçiligi, ol suw üçin ykdysady talan artmagy bilen hasda çylşamlaşýar. Munyň özüniň sebeti üçin ören uly mesele bolup durýanda barada we biz Merkez Aýda suw meselesine seretmeň esas 3 kadasyny
seyretmelde barada Gahrman arkadağımız öz çıkışına belläp geçdi. Yani olaryň birincisi halkara kuwy berjay etmek bilen, yani onu munun özü su serişdelerinin bütün adamlarda umum bayla bolup durýandygyny aňlaýar. Su peýdalanmak bolsa umum karar edilen kadrlara laýyklykda hususan Birleşmiş Milletler Guramasynyň konvensiýasynyň esasında ýoly goýulmagy barada belläp geçdi. Ikinciden behwitleriň özara hasaby almagy, yani bu bolsa su serişdeleri ulananda ähli döwletleriň halklaryň behwitlerini göz öňünde tutulandygyny aňlaýar. Diňe şeýle çemerleşme, durnukly ösüş üçin edip biler. Üçüncüden bu işe halkara guramalaryň ilkinji nowatda Birleşmiş Milletler Guramasynyň gatnaşmagydyr. Biz Birleşmiş Milletler Guramasynyň su meselesi bilen bagly başlangyçlara gatnaşmagynyň kanun we netijeli boljakdygyny ananýar. Şundan uğralyp Sewediň serhüdüsde derýalarynyň su serişdelerini peýdalanma usullaryny ýola goýmak maksady bilen Türkmenistan Merkezi Aziýa ýurtlaryna sudan peýdalanmak meseleleri boýunça Sewit Geňeşiniň döretmeni hem teklip edýär. Munyň özü Merkezi Aziýada hoş niýetli goňşuçylygy, ösüşi, hyzmatdaşlygy berkitmekde möhüm ädim bolar diýip şeýlehem biz Birleşmiş Milletler Guramasynyň Amy derýa we Syr derýa boýunça konvensiýalaryna kabul edilmegine gollaw çykşaýar diýip Gahrman arkadağymyz öz çykşyny belläp geçdi. Pursatdan peýdalan Gahrman arkadağymyza, arkadaly Gahrman serdarymyzy el-ýurt behwetli, umum adamzat ähmiýetli alyp baran ähli halkara başlangyçlar üçin köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadağymyzyň, arkadaly Gahrman serdarymyzyň janlar sag, ömürli uzak, el-ýurt behwetli alyp baran ähli tutumly işleri hemişe rawaçlyklara weslensin. Sag bolun Merjan molim, beren täsirli gurulmagyňyz üçin dogrudanam häzirki wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyl içinde gün tertibinde duran durnukly ötüş maksatlaryny ýetmek bilen bagly esasy mesele bolan su çeşmelerini aýagy saklamak, dünýäniň ilatyna su bilen üçin etmek ýaly meselelerde Türkmenistanyň ören jogapkärçilikli çemeleşýändigi hemem bu wagtda köp sanly işleri, halkara derejeli işler alyp barýandygyny biz Gahrman arkadağymyzyň ýygyderli gatnaşýan sammitlarynyň, mejlisleriniň ýa bolmasa Türkmenistanyň adyndan öňe atýan teklipleriniň mysalyna da biz aýdyň bilen göz ýetirýär. Söhbetdeşlikde hem hut şu meseleniň gozgalmagy ol tetenleýin däl. Bu mesele diňe bir bugünnäl eýsem Gahrman arkadağymyzyň mundan öňdäki söhbetdeşlikleriniň dowamyna da erşagat bolup geçen mesele sebäbi häzirki wagtda Türkmenistan bir hoş niýetli parahat öýjülükli daşar siýasat alyp barýar. Hoş niýetli gatnaşyklary ýola goýmak, halklary dostlaşdyrmak, birek-birege ysnyşdyrmak, umuman alalaşmak we inanşmak ýaly ýörelgeler bilen dünýäde parahatçylyk üçin etmekden ibaret. Gahrman arkadağymyz bütün adamzada şeýle ajaýyp mirasy peşkeş goýmak isleýär. Şoň üçin Türkmenistanyň adyndan döwletli hemem köp asyrlyk işler durmuşa geçirýär. Bizem size gelip beren täsirli gurulmagyňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. İşiňizde ul üstünlikler ýar bolsun. Yer ýüzünde bir ýurt münasip bolsa, ata watan münasipsiň ösmäge, biziň asla hakymyz ýokdur bir ädimem bolsa ýyzy etmäge. Guşlar uçup ýadamaýalar, atlar diňe ýadaýanlar çapmasa, watan saňa hyzmat ömrüň manysy, saňa gulluk ýetirýänler maksady. Hormatly adamlar, mehriban tomoşaçylar. Elbetde biziň her birimiziň ýüregimiz, kalbymyz şu edip watanyny gurýar. Watana hyzmat etmek, oňa ak yürekden, halal zähmet bilen münasip goşundan goşmak bolsa, insanyň durmuşyna ullakan bagtdan nişan. Mehriban arkadaşymyz, hemde hormat prezidentimiz, arkadaly Gahrman serdarymyz biziň her bir raýatymyzyň bolelin, erkin, eşretli, asuda, parahat durmuşda ýaşamak üçin gece gündüz tagalalar edýär. Halkara parahatçylyk we inanşmak ýylymyzda bolsa, Türkmen betaraplygynyň derejesiniň 30 ýyllyk münasibetli halkara betaraplyk günni ýokary derejede, halkara derejede belläp geçmeklik üçin şu gullardan bir näçe mailnamalar, medeni köpçülikden şäherleri, halkara forumlar mailleşdirilýär. Elbetde munyň özi diňe bir ýurdumyzyň şäherine däl eýsem halkara derejesinde, dünýä derejesinde mehriban watanymyzyň awraýynyň bir
şan şöhratynyň hassa putulanýanlygyny alamatlandyrýar. Dillerde destan watan atly gepleşmegimiň şuňky sanyny size ýetirmek isleýän söhbetdeşiklerimizden, söhbetli görnüşlerimizden görnüşi ýaly ýurdumyzyň ähli puwdagyny bugunky günü belen sepkitlere ýetirilýär, şanly üstünlikler gazanylýar. Bular elbetde bizi hasam marjoşdurýar, gowandyrýar. Aýratynam hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyzyň, gahryman arkadagymyzyň daşyna mäkäm jebisleşip halkymyzyň mundan beýlekde bir eşretli ýagty geljege sary gitmegine ädimleriniň şowlu bolmagyna itergi berýär. Hormatly adamlar, mehriban tomaşaçylar, dillerde destan watan atly gepleşigimiň bu sanyny size ýetirmek isleýän söhbetli görnüşlerimiz şulardan ibaret. Sözümiň ahyryna biz ýene bir gezek sizin ähliňizde jan saglygyny alparyan işlerinizde elmadam mesulluklaryň rowaşyklaryň ýar bolman ardy edýär. Şeýle hem türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagymyň, hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagyny alyp barýan dünýä ähmiýetli, umumy adamzat behwitli işleriniň hemişe rowaşyklary beslenmegiň tüýsürekden ardy edýär. Goý mehriban watanymyzda aýdym sagyň mukamyň sesi ýanlanyp dursun. Goý Türkmenistan diýarymyzda bayramlara toylar ulaşdyn. Ýene de ýaýlymda görüşýänçä hoş sag bolun.
Mehriban illeşler, Türkmen TV Nokot Gowtayn saýty sağlyk hyzmatlary bir ýere jemledi. Wagtyňyzy tygyşytlan. İslenlik uğurdaky sağlyk hyzmatlardan peýdalanmak isleseňiz, 0560 belgisine 630 san belgisini SMS uğratsaňyz, hyzmatlaryň sanawy elimine gelip bolşar. Sağlyk hyzmatlar bilen durmuşymy ýeňilleşdirin. Mehriban çağalar, sowgutly biýje gatnaşyp smartwatch utasyňdy gelýärmi? Türkmen kitap dükanlarından 50 manatlyk sewda edip ýürüti SMS kod alın. Kitap dükanlarynyň salgysyny almak üçin 0530 belgisine kitap sözüni ýazyp uğratsaňyz, size kitap dükanlarynyň salgysy gelip gowşar. Sowgutly biýje çekilişigi Türkmen TV Nokot.go saýt arkaly online görnüşinde çekilip, sizin üçin körpeler gepleşigine görkezler. Pähim paýhasymany magtym gulupragy. Ýa diýillerde mysapyrlyk çekenden ursa, sökse, horlasa da iyil ýaxşy. Jan saglygyň bolmaz hiç deňi taýy. Agşam ýatyp ertir şükrün kılýaxşy. Gurdugum aslynda bilgil bu zeminiň meýhydyr. Erer ol erkin madam, budur Türkmen binasy. Adam bolsaň gulak goýgul öwde. Alimlar ýanyna söhbet ýaxşydyr. Bedew diýgeç, hemme bedew deň bolmaz. Çyn bedewler meýdanyna bellidir. Yetimi görüňde güler yüz bergil. Gollan gelse aňa tagam duň bergil. Bir bedewni saýlap alar bolsaňyz, syýnasyn, sagrasyn, gerşin görüň. Ikiniň syýlagy birini azdırar. Tayak bir dälini ýola getirmiş. Her kişiniň öz perdendi, özüne cemally görünür. Bi sabar gul, tiz ýolgor belaga. Sabarly gul, dura şat bolur. Alma gör yaman sözü ýadyňa, diken bolup dürtüp geçer donuňdan. Öz gadryny özü bilmez adamdan, aňlamazlar, amu hasy ne bilsin. Ýagşy bilen bolsaň owa, işiň zowky sapa bolar. Her bir sözi jana yarar, ýagşy bile ýoldaş bolan.
Assalamu alaykum Mehriban adamlar. Sizin ähliňizden agdy bir ojokluňyzy awadançylyk, hormatly prezidentimizin arkadaly gahrman terdarymyzyň parasatly ýolbaşdyndy. Öňdöňörjükli siýasaty netijesinde ösüşlerden ösüre öz milli ýolumy dülen ynamly öňe barýan garaşdyry baky bir tarap Türkmenistan döwletimide 2025-nji halkara parahatçylyk we ynanşmak ýylynda mundan beýlekde belen tepkitler hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman terdarymyň tarapyndan başlanylýan we ýygy durmuşa geçirilen il halk adamdat pähbetli başlangyçlaryň hem mundan öýlek başlanmagyny hormatly prezidentimizin arkadaly gahrman terdarymyzyň şeýlede Türkmen halkynyň milli lideri, milletiň atasy, gahrman arkadagymyzyň danlarynyň sag işleriniň rowatçy bolmagyny arzu etmek bilen Alternativ Türkmenistan teleýylymyna bir tarap Türkmenistan atly siýasy gepleşigimiziň nowatda aksanyna başlaýar. Mehriban adamlar, biz şunu gepleşigimizde Mawtumlar Türkmen Döwlet Üniversitetiniň aspirantura bölüminiň baş günärmeni Muhammed Cemilowy çağırdyk. Muhammed'i gepleşigimizde hoş gördük. Muhammed ine garaşdyr baky bir tarap Türkmenistan döwletimiz 2025-nji halkara paragatçylyk ynanşmak ýylynda hormatly prezidentimiziň arkadaly gahrman terdarymyzyň gahrman arkadagymyzyň başlangyçlary bilen rawaşlanýan taryhy wakalara şaýat bolýar. Türkmenistan döwletimiz 2025-nji halkara paragatçylyk ynanşmak ýylynda adamdat pähbetli başlangyçlary öňe sürmegini, olary durmuşa geçirmegini dowam etdirýär. Türkmenistan döwletimiz tarapyndan öňe sürülen şol başlangyçlar hem dünýä bileşigi tarapyndan, dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan, Birleşen Milletler Guramaty, onuň düdüm birlikleri ýürütülüşden edara tarapyndan beýleki halkary we sebätary guramalary tarapyndan gyzgyn goldawy eýe bolýar. Çünki ol başlangyçlaryň ählisi dünýäde parahatçylygy berkitmekle gönükdirlendigi bilen tapawutlanýar. Tutuş adamdaryň bähbidine gönükdirlendigi bilen tapawutlanýar. Şeýlede Muhammed ählimiziň gözü şaýat bolşumy däli Türkmenistan döwletimiziň halk hojalygynyň durly pudoklary, ähli urlary toplumlaryň ötürülmegini dowam etdirýär. Türkmenistan döwletimiziň ykdysady taýdan ösüşleri, galkanyşlary bugun günde dünýä jemgyýetçiliginiň hem üns merkezinde durýar. Türkmenistan döwletimiz hormatly prezidentimiziň arkadaly gahrman terdarymynyň parasatly ýoluşyna ýurdumyzyň oba hojalygynyň, halk hojalygynyň, ykdysadyetiniň ähli urlary boýunça uly ötüşler gadanýar. Ine 2025-nji halkara paragatçylyk ynanşmak ýylynyň mart aýynyň 2-nji 10 ýyllygy hem şeýle taryhy wakalar bilen şanlanyny diýsek biz öte geçdigimiz bolmaz. Çünki Türkmenistan döwletimiň ýa belläp geçimi diýýär häzirki döwürde ýurdumyzda öndürilen önümler bilen, öz içki önümlerimiz bilen tarp edijileri doldurjy kanatlaryny wagtda alınıp barýan işler ýokary depgillerde dowam etdirilýär. Ine 10-njy martda şeýle taryhy wakalaryň biri bolup geçdi. Muhammed ählimiz gözü şaýat bolduk. Hormatly prezidentimiz şol gün, ýagny Ahal welaýatynyň Bäherden tarapynda täze detkanyň Bäherden keramik önümler kärhanasynyň açylyş dawrasyna gatnaşdy. Bu kärhana hem ýurdumyzda täze galkanyşlaryň, täze ötüşleriň bir aýdyň nişanyny öwrülen kärhanalaryň biri bolup durýar. Çünki kuwatlylygy her bir ýylda 3 milyon 300 min ine 400 metr keramik edep plitaryň we ýürüm tany tanfayan önümünü öndürmäge niýetlenen kärhana bolup durýar. Munyň özü ýurdumyzda häzirki döwürde alınıp barýan guruluşlary, alınıp barýan işleri dol üçin etmäge niýetlenen kärhanalaryň biri bolup durýar. Bugünkü üstümizdäki halkara paragatçylyk ynanşmak ýylynyň özü täze üstünlikleri beslenýän ýyllaryň biri boldy. Täze ýurdumyzda alınıp barýan işler milli tejribemiz hem dünýäniň öňde barjy gadan üstünliklerini utgoşya. Şöyle esas alamada ýurdumyzda öndürilen önümler ilkinji nowatda ýurdumyň halkynyň isleg bildiren önümlerine berk baglanşyk amal edilýär. Şöyle esas alamada ýaşynyk taýsyňa diýäli arkadaly gahrman terdarym ak pata bermegine açylan Ahal welaýatynyň Bäherden etrafyndaky keramik önümler kärhanasynyň önünde de mesela münasip orun tapmak görmek bolýar. Sebäbi bu ýerde ýaňsy bu kärhananyň önümçilik kuwaty bardy görmek bilen bir gatar eýem arkadaly gahrman terdarymyň alıp barýan siýasatyny raýatlamyň bagty durmuşyna gönükdirin eýem yüzlerçe iş ornuny döredýän-de gözetilmek bolýar. Sebäbi bugün şeýle işden öýdüm. Bugün halkymyzyň bagtyarlygyny ýani durmuş ýetaýdan gowraglygyny üçin edýän alamatlandyrýandyr. Üstümizde halkara paragatçylyk ynanşmak ýylynyň öýüdi täze üstünlikleri beslenýän ýyl bolmak bilen bir gatarda ilkinji nowatda Türkmenistan döwletimiň dünýä jemgyýetine utgoşly işler ýoly goýulýar. Bugün Türkmenistan döwletimiň dünýäniň 156 döwlet we diplomat gatnaşlarda halkara awraly gurama bolan 54-nyň hyzmatdaşlygyny görmek bolýar. Sebäbi şeýle gatnaşlarda ähli wagtda halkymyzyň
bagtyarlygy döwletimiziň we durmuş gataýyn ötüşine görükdiren işler toplumyň häsiýetli eýe bolýar. Bular gardy görüň edemizde bugünkü halkara hyzmatdaşyň çäklerine kabul edilen ähnamalaryň, şertnamalaryň, alalaşyklaryň çäklerine gözetip bilýär. Bugünkü şeýle işlerin ödem hormatly prezidentimiň arkadaky Gahryman Serdarymyň şonuň ýa-da Gahryman arkadagymyzyň bugünkü dünýäniň döwletlerinden gelen wekilletleriň, döwlet başçylarynyň geçen duşuklaryny görmek bolýar. Şeýle esaslarymyzda hepden dowamında bolup geçen wakalarym şoň aýdyň suwd edýäni gözetilmek bolýar. Elbette Muhammed, bugünkü ýurdumyzyň ykdysadyýet halk goşulýan buýtan çöläp geçmediýäli toplumlaryň ötürler. Ödüm şol bulunmagy bilen medeni guruluşyk maksatly, durmuş maksatly binalarda ilk nowatda bildirilýän talaplar häzirki zamanyň iň bir öten teknologiýalaryň öňçüligi ornaşdyrylmagy. Ikinji esasy talaplaryň biri hem şol ekologiýa babatdan araşdyrmagyna dol ünt bermek. Ýani daşky guruşama, ýaşaýjylara hemme taraplaryň dol arasda mümkinçilikler ötmek. Şeýle de arasda ekologiýadan arasda bir äkli diýeli bäsleşik ukyply önümleri öndürmek. Ine şu atlaryň öýde häzirki döwürde biziň garaşly Bakyta Türkmenistan döwletimizde gurulyp unutulmaga berilýän äkli öňçülük karhanalarını bildirýän talaplaryň ýeňkijileriniň hataryny durýar. Ine şu bäherden keramik önüne dawadyň açyş tawarasynda da şeýle bir taryhy wakanyň şaýady boldyk. O da şol karhananyň ýagny äkli tarapdan häzirki öten tarapdan dol laýyk gelendigine bir nişan bolduran guwanamalaryň berilmegi. Ýani Italiýanyň bir öňde barjy karhanalar tarapyndan şol öndüren karhanalaryň, şol öndürüş üçin ýürütülen teknologiýa öndüren karhanalaryň şol beherden keramik önder karhan ornaşdyrylan äkli teknologiýalaryň enjamlaryň äklitiniň häzirki zamanyň öten taraplaryna dol laýyk gelýändigine geçen resminamanyň berilme şeýlerde öndürilen önümleriň hem şeýlerde şol karhananyň özüniň hem ekologiýa bagatdan äkli taraplara dol laýyk gelýändigini, ýani kepil geçen guwanamalaryň berilmegi hem häzirki döwürde Türkmenistan döwletimizde guruş ulanmaga berilýän äkli karhanalarda öňçü karhanalaryna bildirýän talaplaryň ölen ýokardygyny görkezýär. Haýy ören ýerlik belliýän we bugünkü ýaňasyň taşyny diýär arkadaky Gahryman Serdar Akpata bermegine ahal wagtyň bäherden etrawyny gurulyp ulanmaga berilen keramik önler karhanalaryň salyna bellenildi. Şonuň alanymyzda bugünkü Türkmenistan döwletimizde alınıp barýan işler bularda has döwrüň tananak ýoly goýar. Şu aýda bir gözetilmek gerek. Tewe Gahryman arkadagymyz tarapyndan döwlet başçylygy ýyllaryny alyp barýan toplumlaryň işlerde Türkmenistan döwletimizde hem sebitden dünýäde şol utgaşly ýoly goýma baş maksat edipdi. Hatta hakyky ykdysady, durmuş bu ekologiýa meseleleri utgaşly alyp barmak. Şol ogruň özüm bolsa häzirki zaman jemgyýetini mühim hem derwayt meselelerin biri bolup durýan gözetilmek bolýar. Tewe şeýle ugurlaryň dol derejede dawaralanmagy halkara hyzmatdaşlygyna, ýaňsyňlyk taşyny diýeli ýurdumyzda gurulyp ulanmaga berilýän durmuş maksatly ýa önümçilik maksatly desgalaryň hem dolandyryş maksatly desgalaryň çäkleriniň sanyny gaýdy bilýär. Tewe şolaryň özüm bolsa halkara derejede guwanamalaryň, sertifikatlaryň, şahadatnamalary eýe bolýanyny görmek bolýar. Tewe biz her bir desgalaryň açylanyna hormatly prezidentimiň ýa-da Gahryman arkadagymyň Akpata bermegine ulanmaga berilmegi bugünkü şu desgalaryň özüniň awadançylygy bilen ekologiýa ählak we talaplaryny gözden tutýanyny bilen şonuň bir hatarda halkyň durmuş ýagdaýyny goraglan üpçün etmek gönükdirilen şertler bilen hem ykdysadyýaty ýokarlandyrmak gönükdirilen mümkinçilikler berk balanşygyny aýtmak gerek. Sebäbi bugünkü ýurdumyzda her bir aý geçen hormatly prezidentimiň Ministrler Kabinetiniň mejlislerine de gözetilmek bolýar. Şol ýerde ýurdumyň çörk önüminiň gatnaşygy ilkinji nowat öz belli bir derejede saklanmagy, bu ýerde önümleriň diňe daşary urtdan getirilýän näle ýurdumyzda bar bolan önümleriň hataky çiğ mallaryň hem ýurdumyzyň önümleri esasyna amal edýäni gözetilmek bolýar. Şol esaslarymyz ýaňy berilen şeýle bäherden etrawyny keramik önümler karhanasynyň çäklerinde halkyň hyzmatyna goýuljak uluslar bildiren önümlerin keramik önünden taýýarlanmagyna çiğ mallaryň ýurdumyzda öndüren önümler bilen öpçün edilýäni hasan bu ýa-da aýtmak ýakyndyr. Türkmenistan döwletimizde önümleri öndürülmegine aýratyn berýär. Iri, tebet ähmiýetli bir karhanalar açyp ulanmagy däne geçen 2020-nji Pekin paýgat ummany matumly Praga ýylyna da hormatly prezidentimiň gatnaşmagyny şu bäherden etrawyna şeýlede Lewap goýatynyň Koýtandag etrawyna ýylda 1 million tonna sement öndürmäge köýpli karhanalar açyp ulanmaga berildi. Şolaryň özü hem bir Türkmenistan döwletimiň öňçülük kuwatynyň artýandygyny alamatlandyrýar. Şeýle hormatly prezidentimiz bäherden keramik önler karhanalar açyş dawratynyň taryhy şuna şu ýylda ahal we gökdege bir gece günüde 100 tonna çüşe öndüren
goşması destganyň hem açyp ulmaga berilejekdigini bellädi. Ine şu atlar Türkmenistan döwletimizi ýygydyry dowam etdirilendigini, Türkmenistan döwletiniň her türlü önümçiligiň hatır artýandygyny, ýagny Türkmenistan döwletimizi şu atlar işki bir sarpejlerden etem daşyna da eksport et, daşyna çykarmaga da uly mümkinçilikleriň döreýändigini hem görkezýär. Ne bu atlar Türkmenistan döwletimiziň ykdysady kuwatyny hem hatda artýandygyny tebitde bir uly iri orlaryň birini eýleýändigini hem aňraýany bilen görkezýär. Ne şu atlarda da ýa belläp geçmeli Muhammed Molum halkara hyzmatdaşyna da uly üns berilýär. Ine ýanky Beherdin Keremki Önür Karhanasy häzirki döwürde Ýewropada ötün iň bir täze tiltimatlaryň, täze enjamlaryny oluşturmak bilen tapawutlanan bolsa, elbetde ähli ulgamlarda da şu işler ýygyderli alınıp barlar. Ne Ýewropa Birleşik Hakkynda gurulmagy dowam etdirmekde Muhammed Molum şu Türkmenistan döwletimi Ýewropa Birleşigi oňa agda döwletler bilen diň netijeli hyzmatdaş alyp barýar. Şol ýagny 12-nji martda hormatly prezidentimiz Ýewropa Birleşiginiň ýörüýti halkara hyzmatdaşlyk boýunça Ýewropa komissaryny kabul etdi. Ne şunuň öňünde hem Türkmenistan döwletimiň Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygyny berýändigini, Ýewropa Birleşigine de garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletiniň hyzmatdaşlygy ýokary baha berilýändigini, uly berilýändiginiň alamaty bolup durýar. Elbette şuňda bellenmelerden bir bugünkü Türkmenistan döwletimiz halkara hyzmatdaşlygyna uly ähmiýet berýär. Ýa-ni sözüň başynda da belläp geçdik Türkmenistanyň gahrman arkadaly gahrman terdaryny tarapyndan bir tarapdan şöhratly taryhymyň gymmatlary açılıp öwrenmäge mümkinçilik berýär. Ikinji bir tarapdan häzirki maşertlerini dünýäniň öňde bir tejribesine esaslanmak bilen şolagurda ýurdumyzy ösdürmäge giň ýola goýuldy. Şol esasda alamy ýanyň talşýaly alınıp barýan maksatnamany işlerim halkyň bähwine ýurdumyň durmuşsatydan durnukly ösüşini gönükdirilýär. Hususan ýerge ýa bellenmelerden biri halkara guramalar bardy görüňe halkara guramalar öl bugünkü ýa bellenmelerden biri Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropa Birleşigi, Ýewropada howpsuzlyk hyzmatdaşlyk guramasy, goşuşmalyk hereketi, Şanhay hyzmatdaşlyk guramasy, İslam hyzmatdaşlyk guramasy, iqtisad hyzmatdaşlyk guramasy, garasy döwürden arkalaşyklary we ençe-mençe adyny alap bilýär. Şol sany ýa belläp geçmeli 54 sany halkara guramalaryň gatnaşygyny saklanma, bunuň öz ýygyder işçiň ýola goýulýar. Şeýle sat alamada bugünkü Ýewropa Birleşigi bilen gatnaşygyň çäklerini alamada Türkmenistan döwletimi Ýewropanyň öňde bar tejribesini öwrenmek, şol esasda ýurdumyň ýerli şertlerine uýgurlaşdyrmakdan ibaret bolup durýar. Şeýle esasda biz ilkinji nowatda bilim ulmulgam wekilleri bolanmy sebäpli şol alyp baran işlerde Ýewropa Birleşigiň Erasmus goşmak maksatnamy esasda alyp baran işler barada misaly noktasy meler sebäbi şeýle işçiň çäklerine halkara hyzmatdaşlykda dünýäde iň möhüm durýan möhüm meselelerin biri bolan energetika howpsuzlygy, azyk howpsuzlygy, iqtisad howpsuzlyk, ekologik howpsuzlyk ýaly ugurlar ketitlenen. Hatda bu ugurda ketitlenen ugurlar da gahrman arkadaşlarym tarapyndan Birleşen Milletler Guramasynyň 2011-nji ýylyň 23 sentýabryna geçirilen 66-njy mejlisinde öňe süripdi. Şol öňe süren howpsuzlyk meseleleriň häzirki maşertleri ýygyder ýola goýulyp halkara guramalara işçiň gatnaşygy amal edilýär. Hele esasda alamda ýene bellenmelerden biri gahrman arkadaşlarymyzyň Türkmenistan durnukly ösüşiň maksatlaryny ýetmeň ýoluna atly ajaýyp taýyny da bellenýär, tarih çykyşlaryna nykdalýar. Öňde durýan durnukly ösüş üçin etmeň hatda 2015-2030-njy ýyllarda dünýäde öňde durýan meseleleri çözmekde bir 17 tane maksadyň bir 69 tane meselelerini çözgüni tapmak işler ýola goýulýar. Bu urda işler häzirki maşertlerine ýagnytalýar. Ýewropa Birleşigi bilen birlikde de işler amal etmekde tagalalar birleşdirmekden ibaret bolup durýar. Elbetde şeýle işler barda näçe çaýtdan aýda oturmaly sebäbi bu alyp barýan işler barda görüňeden bu ýeşen çoň edýär. Sebäbi eýem ýurdumyzda gahrman arkadaşlarymyzam, hormatly prezidentimizam her bir sany telelenmeden, döwlet bayramçylyklarynyň, hünär bayramçylyklarynyň eýem asly däbi uruldy. Bu köp ýyllardan dowam etken bu asly däb açylan desgalaryň, binalaryň isle durmuş maksatly, isle önümçilik maksatly, isle dolandyryş maksatly bolan tapawut ýok. Şolaryň ut goşuklygy ilkinji nowatda ekologiýaň ählak we talaplaryny berja etmekden ibaret bolup durýar. Bulan bolsa gahrman arkadaşlaryň başlan döwlet saglyk döwlet maksatnamasyndan hemne il saglyk ýurt baýlygy siýasatynyň berk durmuşa geçirilýäniň aýdyn tutnamada hukmyny kabul etmek bolar. Elbette Muhammed Şeýh Gahrman arkadaşymyň başlangyçları bugünkü hormatly prezidentimiz arkadaşly Gahrman terdarmy tarapyndan dörejik ötdürilýär. Türkmenistan döwletimiz dünýäniň dürli döwletleri bilen hyzmatdaşlygyny giň gerimlerde dowam etdirýär. Türkmenistan döwletimiz tarapyndan öňe ötürilýän halkara ähmiýetli başlangyçlary bütün dünýä jemgyýetçiligine ýokary baha berilýär.
şol ine Türkmenistan döwletimizde alınıp barýan işler, iç göçüşlerimizde de dünýä jemgyýetine ýokary baha berilýär. Ine Arkadaş şäheri bu güne tewitde bir iri, iň bir täze häzirki zaman şäher hökmünde Türkmenistan döwletimiň näde etem bütün dünyanın täze tarihi tene namasyna altyn hatda bilen girdi. Bu günü Arkadaş şäherine bolan gyzyklanma bütün dünýäde hatda artýar. Ine Arkadaş şäheri ondan ulanylan iň bir täze iltimatlar, enjamlar, häzir döwrewap bir ähli mümkinçilikler bütün dünýä jemgyýetiniň üns merkezinde durýar. Ine Xitay Halk Respublikasyna da şeýle Türkmenistan döwletinde gurup ulanmagyň bu şäheri Arkadaş şäherine ýokary baha berilýär. Ine ýakynda hatyry 13 martda şu Xitay Halk Respublikasynyň Hançow Düzensizlik Üniversitetiniň wekilleri Arkadaş şäherinde saparda boldular. Ýene şu taýda bu ýyl şu waka bolup geçdi. Ýagny şol üniversitetiň wekilleri Arkadaş şäheriniň ähli ekologik taýdan aratalyny alamatlanan üstünlük guwanamasını gowşurdular. Munyň öňde Arkadaş şäheriniň gazanan iň bir täze üstünlükleriniň biri bolup durýar. Arkadaş şäherine dostluk Xitay Halk Respublikasyna berilen ýokary baha, ýokary gyzyklanma bolup durýar. Elbette Arkadaş şäheriniň çagy bardy gurun adamlar her bir türkmen raýatynyň kalbyna bu söz döwlet kemal edýär. Sebäbi türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistan halk maslahaty gahrmany Arkadaşymyzyň Türkmenistanyň atgany arxitektornyň alyp barýan şäher guruluş maksatnamasynyň taýsy önüm diýsek dol derejede bu ýa-da çaýyp bilýär. Gahrmany Arkadaşymyz elbette bu şäheriň ählak awadançylygyny, guruluşyny tamamlamak, ýa guruluşyny alyp barmakda ýerli işler ýola goýar. Ýeri gelende bu ýa-da bellemelatlaryň goýary dünýäde bir tanıca şeýle şäher bolaýmady. Bu şäherlerim eýem köp ýyllaryň dowamyny halkyň hyzmatyna goýlar. Emma Gahrman Arkadaşymyň taýyt bilen tanıca ýylyň dowamyny bu şäherin birinji tapgyny ulanmagy berilmegi, hem şu şäherde bolanmada ýene bir gözetip bilýär. Sebäbi şu şäherin öz awadançylygy guruluşdaýdan, ýyltaýdan ýokary derejeye ýa bolmagy, dünýäniň iň ilminiň, biliminiň, gazanan tiltimatlaryň netijeleriniň şu şäherde ornaşdyrylmagyny gözetilmek bolýar. Sebäbi şu aýda ekologik mesele bardy gurun edeme. Elbette gojaman köpetdagy etekläp oturan Arkadaş şäheriniň özi gadimetde de beýik bökýän uğruna ýerleşen ýer bolup bugünkü şol ýeriň özi häzirki zaman şertlerine täze döwrüň tananmakda dabaralanmasy hökmüni kabul etip bilýär. Elbette Arkadaş şäheriniň özi bugünkü dünýäniň ençeme döwletleriniň ýerite sertifikatlaryň, sadatnamalaryň, guwanamalaryň eýe bolanyň bu ýa-da çaýyp bilýär. Şol tanyýatyny nyktasyny diýäli Xitay Halk Respublikasynyň ýokary kömekdämiň ekologiýa boýunça üstünlük guwanamasyna eýe bolmagy bir hatan bu ýa-da ýa-da bugünkü şeýle işleriň amal edilmegi Gahrman Arkadaşymyň şäher guruluş maksatnamasynyň berkarar döwletiň täziyem galkynçda ony hormat prezidentimiz tarapyndan alyp barýan şäher guruluş maksatnamasynyň durmuşa geçirilmesi hökmüni kabul etip bilýär. Elbette şeýle işleriň özi Arkadaş şäherine häzirki zaman şermetine akylly şäher konsepsiýasyny esasyna gurup ulanmagy berli. Elbette halkara Arkadaş şäherimiz hemişe ýaşlaryň şäher diýip adlandyrylýar. Hemişe ýaşlaryň geljekde ösüşi nazarlayan okully ösüşleri täze döwrüň tananakda bilim derejeli ýetmäge mümkinçilik berýär. Ýeri gelende bellenmelerden Arkadaş şäheriniň özi bilim terbiýeçilik, sport ulgamyny, medeniýet jas uğruna, medeniýet sunugy uğruna, durmuşyň beýleki ugurlary nazarlaýar. Şonuň bir hatarda bu şäherin ikinji tapgyny eýem önümçil karhanaň gurup ulanmagy bermegi nazarlanýar. Elbette şeýle işleriň ýola goýulmagy häzirki zaman şertlerine Gahrman Arkadaşymyzyň hem Arkadaşlyk Gahrman Serdan alyp barýan ýa-da belläşmi diýäli ykdysady durmuş hem ekologiýa meseleleriň bütünlükde işleriň ýola goýulmagynyň baş büniýady bolup durýanlar. Elbette Muhammed bugünkü Arkadaş şäheri, onun geçmişi, geljegi, şuňky belent derejeleri, çünkü bütün dünýä jemgyýetiniň üns merkezinde. Çünkü Arkadaş şäheri ýene bir aýraty ol Türkmenistan döwletimiziň garaşy bak bir tarap watanymyzyň şu berkerar döwletiň täze ýamanyň galkynçda uruny ýeten iň bir belent tepkitleriniň nyşany bolup durýar. Türkmenistan döwletimizde alynyp barýan işler bolsa bugünkü ýa belläp geçmeli ýaly uzak geljegi nazarlaýandan tapawutlanýar. Geljegi ýaşlygy hatda ötürmek, olar üçin iş orluny döretmek, iň bir häzirki döwre wap ýaşaýyş durmuş şertlerini döretmek, iş şertlerini döretmek ýaly işleriň amana aşyrylýan şäher hökmüne tapawutlanýar. Ine Muhammed Türkmenistan döwletimizde alynyp barýan uly tutumly 20 meşgullik işler hakynda ýetilen belent derejeler hakynda gurrun edilenine şol üstünlikleri, şol ýetilen belent derejeleri dünýä jemgyýetine getirmekde, wagt etmekde şu Türkmenistan döwletimiň gatnaşan halkara ähmiýetli çäreleri ilkin zorunluda durýar. Şonuň hatarına da Expo adı bilen geçilen halkara sergileri Türkmenistan döwletimiziň ýetilen belent tepkitlerini dünýä jemgyýetine getirmekde, bütün dünýä açyp görkezmekde ören rahmeti bolup durýar. Ine ýakynda hormatly prezidentimiziň başlyk etmenine ýa-ni geçilen
Tanrı olmalı geçen yurdumuzun İsrail Kabinetinin meclisine Türkmenistan devletimizde alınıp baran işler, ayrıca Türkmenistan devletimizde 2020 halkara para açık anlaşmak yılında alınıp baran işler vardı, hatavat verildi, önüne duran çareler vardı, hatavat verildi. Vaat netikat işlerinin gingerimde alınıp barış vardı, hatavat verildi şeyledi. Hormatly prezidentimize şu yılda 2025 halkara para açık anlaşmak yılında Japonya'da geçirecek Expo 25 halkara servisine görülen tayarlıklar vardı, hatavat verildi. Elbette bu Türkmenistan döwletimiz şol orada anpan işe bardy gurundan bir hemişe bu ýytan şonu aýdýar. Eýem bir näçe ýyllardan bäri gahrman arkada gahrman terdan taýt tagalat bilen ýurdumyzda gazanlayan üstünlükler bugün gündä ykdysadyýatyň durlup bodaklan gazanlayan hep tepkiler dünýä derejesinde sabaralma eýe bolar. Şöyle saatlarymyzda diňe ýurdumyzda däl dünýä derejesinde hatda dünýä döwletlerine geçilen bütün dünýä sergilerine münasip orna eýe bolar. Elbette Expo bilen baglanşyk gurundan bilen ýa-ni sanataýsyny ýaly hormatly prezidentin başlyk etmegine geçilen Türkmenistan Kabinetiniň meclisinde de Ýaponiýa döwletiniň Osaka şäherine geçirecek Expo 2025 bütün dünýä sergisine ýokary goramajak taýýar edersini alyp barýanyny, bularda alyp barmak işlerini goramajak geçirilmegini hem şurada Türkmenistan'ı öndürülen önümlerin öz münasip orun tapıp dünya derecesinde tavaralanması hakkında belirlik geçildi. Elbette şu ayda görün etmelerden biri yurdumuzun iqtisadiyyatın görközcülerin iyidi gider artmağı, yurdumuzda öndürülen önümlerin hil, mazmun, görünüş taydan yukarı dereceli iyi olmağı, şonun bir qatar önümlerin haritlerin, hizmetlerin dünya derecesinde tavaralanması deyip aytmağı esas oluyor. Sebebi bugün häzir zaman şertlerinde şurada alıp bayan işler Türkmenistan'ı öndürülen önümlerin tasarruflar, ölen uluslar bilen önümler satın alýany, bunu tasarruflara eksport etmegi mümkinçilik berýäni bellemek ýakymlydyr. Şonun bir qatar ýene bellenme zatlaryň bir gahrman arkadamyzyň Türkmenistan Beýikbek ýoluny ýüregi atykdagyny da belleýsi ýaly 2000 ýyldan gowrak öz içine alan Beýikbek ýoly Xitay döwletinden göz aşağı gaýtmak bilen Ýewropa döwletlerine aralaşan bu ýoluň özü häzirki zaman jemgyýetini bol ornagy bolýar. Bu orada ise wady görüňedemizde gahrman arkadamyň tagalat bilen Beýikbek ýoluň öz häzirki zaman şertlerini ornaşdyrmak adam bu ýysan aýtmak gerek. Elbette şu orada alamyzda bugünkü Türkmenistan döwletimiz şu orada işlerde üstaşyr geçirmegde aýry amatlygyny aýtmak ýakyn bolup durýar. Hususan şeýle işleň çäklerini geçirilen Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň meclisinde de Kırgız Respublikasy bilen Türkmenistan döwletiniň arasyna gatnaşlar ýygyjylmaşdyrmakda ulug üstaşyr, ulug logistika geç meseleleri barada da arap matlatdyşyly. Şonuň öýden bolsa ölen 10-njy öýdükler eýe bolup Türkmen Kırgız hökümetara topornyň agdalarynyň kabul edilmegi, hatda tasdiklanmagy bugün şu orada işler ýoly goýulmaly mümkinçilik berýär. Täze Türkmenistan döwletimizde özi üstaşyr geçirmekde mümkinçilikleri häzirki zaman şertlerinde hazam uly amatlyklara eýe bolýar. Täze Türkmenistan döwletimizde geçiren uly geçerlileriniň hatda deňiz arkaly howa geçerlileriniň demir ýol arkaly uly geçerlileriniň ut goşguly aýtmak ýakyn bolýar. Şu orada işlerde Türkmenistan döwletimizde demir gazyk günorta, günnogur günwatar geçerlilerin öz işini alyp barýany aýtmak gerek. We buluň özi häzirki zaman şertlerinde sebitara gatnaşyklarda galyp berse, dünýä döwletleri bilen hyzmatdaşyň täze urlary kediklemäge mümkinçilik berýänler. Teýdi işleriň özüniň ýoly goýulmagyny da, ähli wagtda mümkinçiligini döredilmegini de Türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadamyň hormatly prezident arkadaşy gahrman terdam alyp barýan tiýatratlar bilen berk baglanşyk kıldyr. Muhammed Monşy hormatly prezidentiň başlyk etmegine ýakyny geçen ýurdumyň Ministrler Kabinetine Türkmenistan döwletiniň dostly döwletlerden alyp barýan hyzmatdaşlar hakynda aýtmanda şu Ermenistan Respublikasy bilen alyp barýan hyzmatdaşlar ýagny hökümetary topornyň nowatdaky meclisine görülen taýýarlyklar barada. Elbette şular barada görüň adam öğrenýärlikler belläň. Täze bugün häzirki zaman şertlerine Türkmenistan döwletimiz tebitdäki hem dünýädäki döwletleriň gatnaşyklary ýoly goýar. Bu orada işlerde Ermenistan Respublikasy bilen gatnaşan çäklerim ýylyň-ýylyna artýanyny göz getirmek bolýar. Bu orada işlerde ykdysady görkezjiler, hatda sowda ykdysady gatnaşyklar ýygylar artyp, medeni, alym, bilim wagtda gatnaşyklaryň hazym ýygyjanmaşýar. Ýeri gelen şaýda bellenme zatlaryň biri Türkmen Ermeni hyzmatdaşlyk işleri amal edilmegini hökümetara gatnaşyklarda uly ähmiýet berilip bu şeýle işleriň öýde bolýar. Häzirki zaman şertlerinde hatda üstünlikler eýe bolýanlar. Sebäbi bugün Türkmen Ermeni gatnaşyklaryň öz taryhyny köklerini baglamagym gerek. Şeýle işler alanymyzda bugün biz alym bilim bagata, medeniýet bagata alanymyzda Türkmenistan döwletimiz Ermenistan Respublikasy bilen birlikde eýen bir näçe alalaşyklaryň, şertnamalaryň, ähdnamalaryň, esan hyzmatdaşlyk işleri ýoly goýuldy. Şol sany ýeri bellädim
ben zahmet çeken mağdumlarına Türkmen döwletini sedmeden ýöride alalas etaatine hyzmatdaş işler taklyar. Hatta şu Ermenistan Respublikasynyň professor bolanyň talip ýaşan gatnaşmany dürli derejedäki online maslahatlaryň ýöride okuwlaryň geçirme bardy görüňet bilen. Hemne Ermenistan Respublikasynyň uçurumynyň biziň mağdumlarına Türkmen döwletini sedmeden aspiranturan okap mağdumlyk pragynyň ömrü we dörejeligi baglanşygy hatta edeb mirasyna baglanşykly terjimede ermen diline terjimede beýanyna baglanşykly ilmi işini yerine etip kontrakt dissertasiýasyny ýani aňyp derejenin eýe bolma bardy görüňetmek gerek. Diýip bugünkü şeýle gatnaşyklar öýüdi ýygjamlaşmagy bilelikdäki işler alyp barmakda. Ilimiň, bilimiň, medeniýetiň, sunuwatyň, ykdysadyýatyň pudaklaryna öz münasip orun tapýan gözetmek bolýar. Täze şeýle gatnaşyklar geljekki ugurlaryny östürmekden bilelikdäki işler alyp barmakda tagalarlar birleşmekden ibaret bolup durýanlar. Täze şolaryň ahyryny göz başynda gahrman arkadaşymyň, arkadaşly gahrman serdarymyň tebit hem dünýä döwletlerini bitewleşdirmekde durnuklu ötüşün maksatlarını yetmeyen baş bünyada bolup durýany bu işden sonra bellätirmeler. Täze şeýle işler hem bolsa häzir zaman şertinde hatta üstümizdäki halkara paragaçyk onanşmak gilinde şu öýdi täze döwrüň tanylakda rowüşde täze esasy ýoly goýla hyzmatdaşlygyň täze üstünlikleri, täze ugurlar kesiklenip täze benekleri ýetýänler. Bugünkü berkarar döwletiň täze ýamyň galkynç döwründe ýurdumyz ösüşiň täze benekden tarap alyp barýan Türkmen halkynyň milli lider Gahrman arkadamynyň hormat birden arkadaşly Gahrman serdarymyň jarlarynyň sag ömürlerini uzak belent başa amamama tüýsürekden arzu edýän goý Gahrman arkadamynyň arkadaşly Gahrman serdarymyň her bir tutumly işler üstünliklere, rowaşlyklara täze belentlere eýe bolsun. Köp tawolun Muhammed Moğlum ýaşy arzuwlaryň üçin de gepleşmede gelip 2025-nji halkara paragaçy ynanşmak ýylynda hormatly prezidentimiň arkadaşly Gahrman serdarymyň parasatly ýoluşunda ýurdumyzyň öňçülük kuwatlarynyň ötüşi barasyny ýurdumda asylyp urulmagy berilen Beherdin Keramiki önümler kärhanasynyň ýurdumyzyň ykdysadyýatynyň kuwatyny kuwat goşşakdy barady. Şeýlede Türkmenistan döwletiniň alyp barýan giňgermli halkara hyzmatdaşlary arasynda beren täsirli hem de bu soňçly gurulmagyň üçin de köp sag bolsun aýdýardy işleriňizde üstünlük berçansalygyny arzu edýär. Sag bol. Mehriban adamlar, garaşdyk baky tarap Türkmenistan döwletiniň hormatly prezidentimiň arkadaşly Gahrman serdarymyň parasatly ýoluşunda öňden göçükli siýasatyň netijesinde öz milli ýolumy bilen ötüşlerden öňe öňe barýar. Muny 2025-nji halkara paragaçy ynanşmak ýylynyň ilkinji aýlarynyň dowamyny ýurdumyzda bolup geçen taryhy wakalar hem aňraýanyň subut edýär. Şol wakalaryny elbetde Türkmenistan döwletiniň halkara ähmiýetli öňe başlangyçlary, olaryň rowançlary hatda aýratyn ornu jykýar. Bedem hormatly prezidentimiň arkadaşly Gahrman serdarymyň alyp barýan şol paragaçyk ymtan terrorlarynyň mundan öýdäp başlanmagyny hormatly prezidentimiň arkadaşly Gahrman serdarymyň şeýle Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmen halk maslahatynyň başlygy Gahrman arkadaşymyň janlarynyň sag işleriniň rowaç bolmagyny arzu etmek bilen Altyn Asr Türkmenistan teleýarynyň bir tarap Türkmenistan atly syýasy gepleşigimiň nowatdakyny geçirip goýarys. Gepleşigi Türkmenistan Ilimler Akademiýasynyň Taryh we Arkeologiýa Institutunyň ulul müşgäri Kakabay Aman Murat alyp bardy. Hoş, sag bolun.
Salam aleyk hormatly adamlar. Garaşdyk hemişelik betarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşigine başlaýar. Gepleşigimiziň başyny Türkmenistanyň prezidentiniň golşeken resmi namalary bilen tanışdyrýar. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Aymurat Gurbanepesowich Öwezov Ahal welaýatynyň häkiminiň ornwasary gözipesine belenildi. Türkmenistan bilen Ermenistan Respublikasynyň arasynda gazanylan iki taraplaryň ılalaşyklary durmuşa geçirmek hemde iki ýurdun özara gatnaşyklaryny mundan beýlekde ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama laýyklykda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara türkmen ermeni toporunyň türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Inne bolsa hormatly prezidentimiň adyna gelen gutluglary bilen tanışdyrýar. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow siziň aly hedratiňiz Katar döwletiniň halkynyň adynan hemde hut öz adymdan size we doganlyk türkmen halkyna mukaddes Ramazan aýy münasibetli tüý sürekden gutluklarymy beýan etmäge şatdyryn. Siziň aly hedratiňiz rowaşlyk we bagtyrýarlyk doganlyk Türkmenistana bolsa mundan beýlekde ösüş we awadançylyk arzu edýän. Goý ýurt bağlanıştıryan yakın gatnaşyklar gelecekde hem hassa puhtalansun. Size belent hormat goýanlygym maradaky ynanyrmalarmy kabul edin. Şeyh Tamim bin Hamad Al Thani, Katar döwletiniň emiri. Bu gutlugda şeýle sözler bar. Onuň aly hedrati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow mukaddes Uraza aýy münasibetli size tüý sürekden gutluglarmy hemde iň gowy arzulamy beýan etmäge şatdyryn. Gudraty güýçli Allah Tagalladan bu mübarek günleriň haýyr sahabat işlerine beslenmegini dilek edýän. Uraza aýyňyz mübarek bolsun. Abdulmajid Tabbun, Aljeil Halk Demokratik Respublikasynyň prezidenti. Dün Gahrman Arkadamyzyň ýygyderli tagallasyndan we ihlasyndan binýat bolan Täze şäherde Gurbanguly Berdimuhammedow adynaky howannarlygy mätäş şagylara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Atabaýewanyň Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar gaznasynyň Türkmenistanyňky wekili Jalparatna bilen duşşugy boldy. Onu Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar gaznasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň häzirki ýagdaýy hemde onu ösdürmegin geljekki ugurlary ara alyp maslahatlaşyldy. Häzirki döwürde Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howannarlygy mätäş şagylara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasy ugurdaş düzümleri, şeýle-de awraýly halkary guramalary, Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar gaznasy bilen işçiň hyzmatdaşlyk edýär. Muň özi dünýäde türkmen halkynyň tebigatyna mahsus insanperwer ýörelgeliň rowaşlanmagyna giň ýol açýar. Duşşuň dowamyny bilelikde amala aşyrylýan işleň oňy netije berýänligi bellenildi. Şunu ýola goýulýan gatnaşyklaryň ösdürilmegine, hyzmatdaşlygyň giň ugurlary öz içine almagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu barada aýtmak bilen söhbetdeşler netijeli gatnaşyklary işleňleşdirmek üçin ägert uly mümkinçilikleriň bardygyny nyktadylar. Şeýle-de Lukman Arkadamyzyň başlangyjy bilen Türkmenistany enäniň we çaganyň saglygyny goramak boýunça sagdyn ene, sagdyn çaga, sagdyn geljek atly 2021-2025-nji ýyllar üçin milli strategiýa işlenip taýýarlanyldy. Şundan ugralyp Gahrman Arkadamyzyň sagdyn ene bolmasa sagdyn çaga bolmaýar diýen parasaty cümlesinden gelip çykýan wezipeleň üstünlükli ýerine ýetirilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa saglyk goraýyş ulgamynyňky utgaşykly işleň binýadyny öwrüldi. Duşşukda ýurdumyzda çagalan sazdaşykly ösüşi bilen baglanşykly meseleleriň döwletimiziň hemişelik üns merkezinde saklanýanlygy bellenildi. Hanym Jalparatna diňe bir sebitde däl eýsem tutuş dünýäde belent awraýa eýe bolan gaznanyň ýolbaşçylary bilen duşuşyp gatnaşyklary ösdürmek meseleleri boýunça pikir alışmalyň özü üçin belent mertebedigini nygtady. Şeýle-de ol ýakyna Birleşen Milletler Guramasynyň çagalar gaznasy bilen Türkmenistanyň bir neçe ministerlikleriniň, pudoklaýyn dolandyryş edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň arasynda iki taraplaryň resmi namalara gol çekilenligini aýratyn buýsanç bilen belledi. Gurbanguly Berdimuhammedow adyna howannarlygy mätäş şagylara himayet bermek boýunça haýyr sahabat gaznasynyň türkmen halkynyň milli lideriniň tagallasy bilen alyp barýan insanperwer işleriniň dünýä nusxolukdygyny belläp, mehman gaznanyň döredülen
başlanan gününden beri gahryman arkadağımyzyň ýol başçylygyna adamzat durmuş üçin ähmiýetli çäreleri amala aşyrýanlygyny nykdady. Şeýlede duşuň dowamyny Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganatynyň döredileni 4 ýyl bolýanlygy, şu döwürde gana tarapyndan dünýäniň dürli ýurtlarynyň helakçylyk werarly ejer çeken şagalaryna kömek gorluglaryň ugradylanlygy, şeýlede ýurdumyzda köp sanly mätäş şagalar ganynyň hasabyna bejerge alanlygy barada aýdyldy. Belenilişi ýalymyň özü türkmen halkynyň taryhyny dowamyny döreden hemde dünýä nusxalyk ýaxşy desturlarynyň häzirki döwrüň ruhuny kybap derejede ösürlýänliginiň nobatdaky beýanydyr. İnsan perwerlik ýörelgelerini esasy ugur eden ýan ganynyň 4 ýyllyk münasibetli giň möçberli çärelen geçirilmeginiň meýilleşdirilýänligi barada aýdyp, ganynyň vitse-prezidenti bu dawaralary UNICEF-iň Türkmenistanaky wekilhanasynyň ýolbaşçylaryny hemde agdarlaryny gatnaşmaga çağırdy. İşeň we netijeli ýagdaýda geçen duşuň dowamyny hyzmatdaşlygy ösürmegin geljeki ugurlaryna hem garaldy. Men UNICEF-iň Türkmenistanaky wekilhanasynyň başlygy Jalp Aratna ilki bilen Gurbanuly Berdimuhammedow adyna howanarlygy mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganatynyň vitse-prezidenti bilen duşuşmagy özüm üçin belent mertebe saýanlygymy bellemek isleýän. Şeýlede duşuň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edileni üçin Türkmenistanyň prezidentine hemde gahryman arkadagy hoşallyk bildirýän. Häzirki döwürde Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganatynyň alyp barýan işi umumy adamzat behwitlerine laýyk gelýär. Şoň bilen baglykda Türkmenistana çağalan sazyşykly ösüşiniň üpçün edilmegine hemde ösüp gelýän ýaş nesildäň saglyk ýagdaýlarynyň berkidilmegine ganynyň münasip goşundynyň bardygyny bellemek ýakymly. Duşuň dowamyny bu ugurlar boýunça ähmiýetli pikir alşmalar boldy. Hemde iki taraplaryň gatnaşyklary ösürmegin geljeki ugurlaryna garaldy. Ýene bir zat aýratyn bellemek isleýän, ol hem arkadagy şäheriniň çägine gireninden bu ýeriniň amatly howa gurşawy, täze şäheriň ekologiýa derejesi insan ruhuny götürýär, hemde ýakymly täsir edýär. Muň özi bu şäheriň ähli görkezjiler babatda ýokary halkara standartlaryna dolu laýyk gelýänliginiň nobatdaky subutnamasydyr. Bu bolsa şäheriň ägirt uly geljeginiň bardygyny görkezýär. Sag bolun. Şeýlede dün Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganatynyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Atabaýewa ganynyň müdiriýetiniň agdarlarynyň gatnaşmagyna müdiriýetiň mejlisini geçirdi. 10 gün tertibine ganynyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasibetli geçiriljek çärelen guramaçylygyna degişli meseleler girdildi. Gahryman arkadağımyzyň başlangıjy we ýygyderli tagallasy bilen Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlygy mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganaty döredilen pursatyndan bäri ösüp gelýän ýaş nesildäň saglygynyň gorulmagyna gönükdirilen çäreler toplumyny amala aşyryp gelýär. Ganynyň alyp barýan haýyr sahabat işleriniň dünýäniň dürli ýurtlarynyň helakçylyk werarly ejer çeken çagalaryny gönükdirilmegi insan perwer ýörelgeleň dünýä nusxalykdygynyň nobatdaky beýanydyr. Şoň bilen baglykda ganynyň döredilmeginiň 4 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen duşşuklaryň guruljak sergilen okuw maslahatlarynyň derejesine zerur üns berilmeligi barada aýdylyp, mejlisde taryhy ähmiýeti bolan senäniň ýokary guramaçylyk derejesine dawaralandyrylmalygy bellenildi. Mejlisde Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganatynyň türkmen halkynyň milli ruhuny kybap gelýän insan perwer ýörelgelerini mundan beýlekde ösdürmek hemde bu ugurda dünýä ýurtlary bilen özara tejribe alışmak meselelerine zerur üns berilmeligi barada aýdyldy. Muň özi paýhasy pederlerimiziň taryhyň dowamyny döreden asyrly ýörelgeleriniň häzirki döwürde işiň ösdürilmegine hemde sogap işiň dünýä derejesine wagt edilmegine ähmiýetlidigini belläp, Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş şagalary himayet bermek boýunça haýyr sahabat ganatynyň bejeriş işleri boýunça vitse-prezidenti Atabaýewa bu ugurda alınıp barilýan işleriň netijeligini artdyrmak babatda bir näçe maslahatlaryny berdi. Mejlisiň dowamyna bellenilişi ýaly ýurdumyzda Lukman arkadağymyzyň milli saglygy goraýyş ulgamyna başyny başlan giň möçberli özgertmeleri hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygyna üstünlikli durmuşa geçirilýär. Şunda saglyk edaralarynyň maddi enjamlaryň biniýadynyň berkidilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýär. Bu bolsa insan saglygynyň gorunmagynyň möhüm şertini emele getirýär. Bu wagtda alınıp barilýan işleň netijeli häsiýete eýe bolmagyny Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäş
çağalara himayet vermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň münasip goşundynyň bardygy bellenildi. Şoň bilen baglylykda gaznanyň döredilmeginiň 4 ýyllygy münasibetli geçiriljek çärelerde halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän insan-perwer ýörelgeleriniň rowaşlyklary beslenýänligi öz beýany tapmalydyr. Şany sene münasibetli guruljak çäreler Lukman arkadagymyzyň başlangyjy hemde ýygyderli tagallasy arkaly işlenilip taýýarlanylan saglyk döwlet maksatnamasyndan gelip çykýan wezipeleň ýokary derejede amala aşyrylmagy bilen barhatarda gaznanyň ösüp gelýän ýaş nesilleň saglygynyň berkidilmegi ugruna edýän tagallalarynyň oňy netije görkezýänligini äşkär etmelidir. Gurbanuly Berdimuhammedow adanaky howannarlyga mätäş çağlara himayet vermek boýunça Haýyr Sahabat gaznasynyň müdiriýetiniň meclisinde başga-da bir neçe meselelere garally hemde olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Gaznanyň vitse-prezidenti bu urda ýaýbanlandyrylan giň möçberli işlerde hemmeleri üstünlük arzu etdi. Paýtagtymyzda iň eýjejik gyýjagaz 2025 atly şadyýan bäsleşigiň jemleýiji tapgary geçirildi. Magtumuladanak ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi hemde Bilim ministrligi tarapyndan Milli Bahar bayramy, halkara Nowruz güni münasibetli eglan edilen bäsleşige welaýet Aşgabat hemde Arkadag şäher tapgyrlaryna 1-nji we 2-nji orunlary eýe bolan zehinli gyýjagazlar gatnaşdylar. Ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň hemde Bilim ministrliginiň guramagyna gyby bätleşige ýurdumyzyň umum bilim bergen orta mekdepleriniň 2-nji 4-nji synp okuwçy gyýlary gatnaşdylar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň bagtyar nesilleriniň şadyan sagtyn ösmegi, döwre we bilim terbiýe almagy, hüner öwrenmek üçin durmuşy geçirilýän beýik işlerden, berilýän gymmatly maslahatlardan ugralyp, ösüp gelýän ýaş nesilleriň sungaty döreçiligi bolan höwesini artdyrmak, bilimlerini kämilleşdirmek, zehini çağlary ýüze çykarmak we olary gollamak, olaň ähli taraplaryň kämil ýaşlar bolup ýetişmeklerini gadanmak maksady bilen geçirilen bu bätleşik, eýjejik gyýjagazlaryň ukyp başarnyklaryny ýüze çykarmakda, olaň milli häsiýetlerimizi özüne jemleýän edeb ekramyna beýan etmekde, ýaş nesliniň milli amal haşam sungatyna gadaklanmasyny höweslendirmekde uly ähmiýeti eýe boldy. Halkara parakatçylyk we ynançmak ýylyna Milli Bahar bayramy münasibetli geçirilen bu bätleşigiň jemleýiji tapgyryna eýjejik gyýjagazlaryň 14-i gatnaşyp, olar bätleşigiň 3 şerti boýunça özara bätleşdiler. Zehinli gyýjagazlar aýdym sala çykyşlary ýerine ýetirmek, milli libaslary giýip, onu şahirany sözler bilen wasp etmek ýaly uğurlar boýunça öz ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Gyýjagazlaryň ýerine ýetiren aýdym saatlaryna, şygyrlaryna türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hemde hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Serdarymyzyň taýsy taýlanlaryny netijesini alınıp barylýan tutumly işleň, watanymyzyň bagtyar çağalygyň, dost soňlygyň, parakatçylygyň, sagdyn durmuş ýörelgesiniň Mehriban enelerimiziň hemde bahar fasynyň wasby öz beýany tapdy. Çağalan pek kalbynyň çykýan boýsançly sözleri Gahrman Arkadagymyza hemde Arkadagly Gahrman Serdarymyza alkyş bolup ýanganny. Bäsleşigi gurajy düzümleň wekillerinden, belli medeniýet we sunugy diýişgärlerinden ibaret eminler topary gyýjagazlaryň her bir çykyşyna, el işlerine münasip baha berdiler. Olan gelen netijelerine laýyklykda Aşgabat şäherindäki 99-njy orta mekdebiň 2-nji synp okuwçysy Nur Gödel Berdiýewa iň eýjejik gyýjagaz 2025 atly şadyýan bätleşigiň baş bayragyna münasip boldy. Şeýlekem bätleşikde 1-nji, 2-nji we 3-nji orunlaryna münasip bolan gyýjagazlar eglan edildi. Eminler topary bätleşige gatnaşan beýleki ýaş dekinlerim, olaň çykyşlarynyň aýratynlyklaryna görä, mahmal uwazly gyýjagaz, milli zinatly gyýjagaz, şepir wasçy gyýjagaz, watançy gyýjagaz, şahannat gyýjagaz, taýrak dilli gyýjagaz, şirin uwazly gyýjagaz diýen orlar boýunça sylaýladylar. Bätleşige gatnaşan gyýjagazlara Türkmenistanyň Magtumulat naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi hemde Bilim ministrligi tarapyndan hormat hatlary we ýadygarlyk sowgatlary dabaraly ýagdaýda gowşurly. Şadiýan bätleşigiň ahyryna oň gatnaşan kalba şatlykdan ol çağlar hakyna çäkdir ala edýän we olaň tebigy bekinlerini ýüze çykarmak hemde ukyp başarnyklaryny
mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz hem-de gahrman arkadamyza alkyş döler aýdyldy. Baky bir tarapnamadan şany 30 ýyllyk münasibetli ýaşlar goramatynyň merkezi geňeşinden goramagyna parahatçylyk ýaşlaryň sesatly maksat geçirildi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ilkinji dinanlar goramatynyň dinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilelikde goramaklaryna milli bahar bayramy münasibetli ajab gözelligini paýlap eýleme Nowruz gelli arka dagly ilim atly dawaraly maksat geçirildi. Täzelenşi we awadançylygy tebigatyň janlanmagyny alamatlandyrýan Nowruz dünýäde halklaryň arasynda raýdaşlygyň hem-de hoşnetlik goňşuluk gatnaşyklaryny medeni hyzmatdaşlygyny özara düşünýän halkara gün hökmüne giňden bellenýär. Dünýäniň iň gadymy bayramçylyklarynyň biri bolan Nowruz bayramy umumy adamlar medeniyeti üçinde aýratyn orna elýär. Asalaryň dowamyny öz boşly diýip desturlary özüne singdiren Nowruz bayramy biziň döwrümizde täze many mazmun bilen hasa baýlaşdyrylyp, adamlaryň meden ruhy mirasynyň aýrylmaz bölegi bunny halkara derejesinde ikrar edildi. Bu ajaýyp halkara bayramyň köp türlü diýip desturlary günnägiriň we günmataryň medeniýetleriniň sağlaşy ösmegine aýratyn beýik ipek ýolunyň uğruna ýerleşen Türkmenistanyň meden taryhy ýadygärlikleriniň türkmen halkynyň baý maddi we ruhy gymmatlyklarynyň kemale gelmegine düýpli täsir ýetiripdir. Ösüşlerin belentliklerine ve senen parahat atodu döwrümüziň bu soňçy zinanlar atly aýdym saly şäheri Türkmenistan datlary baş döwlet gullugynyň zinanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň maliýe we ykdysadyýet ministrläriniň döwlet ýatyýaşlarynyň goramasynyň hem-de zähmet we ilaty durmuş taýyny gorumak ministrläriniň bilelikde goramaklaryny geçirildi. Ýanglanan aýdymlarda hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň ýyl-ýurt behbedine gönükdirilen işleriniň türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamynyň biniadyny berkden tutan döwletli işleriniň wasp ýetirli. Ýurdumyzyň ähli ugurlardaky ösüşleri dawaranyň içinden er şargy çolup geçdi. Ekologiýa medeniýeti tebigatyň gözelligi atly maslahat agrar partiýanyň Arkadaş şäher komiteti tarapyndan guruldy. Arkadaş şäher ýaşlar goramasy tarapyndan geçirilen çäre ýokary ruhlantligi wesenli. Magtym Munada Naqy Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilen wagy nesihat gahrman arkadamynyň we arkadaly gahrman serdarymynyň eserlerini türkmen halkynyň parahatçylyk söýüjlükli siýasatynyň şöhlenýän boluşy diýilip atlandyrly. Murat Garifada Naqy Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetine raýat gorunşyna we adatdan naşary ýagdaýlara taýýarlyk boýunça talip ýaşlaryň arasynda wagy nesihat maslahaty geçirildi. Türkmenistanyň Oğuzhanaty Naqy Injinier Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirilen çäre wagy nesihat bilen bagly boldy. Türkmenistanyň betaraplyk diplomatiýasy we hoşnetlik hyzmatdaşlygy gönükdirilen halkara başlangyçlar atly çäre Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Ulaq Kommunikasiýalar Institutynyň taliplary sany ulgam arkaly gatnaşdylar. Halkara Gatnaşyklар Institutyna Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygyny bagşlanan çäre geçirildi. Ýaşyly Qaqay Fady Naqy Halkara Newit we Gaz Uniwersitetine geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmen Döwlet Bedenteri we Sport Institutyna geçirilen çäre ören netijeli boldy. Halkara insanperwer ilimleri we Ösüş Uniwersitetine geçirilen çäre döwrümüziň derwayt meseleleri bilen bagly boldy. Etnadar teýdada Naqy Türkmen Döwlet Moýlumçylyk Institutyna Naqy çäre ýokary galkynyş mahsus boldy. Şeýle çäre Türkmenistanyň telekommunikasiýalar we informatika, Türkmen Döwlet Maliýe Institutlaryna, Türkmen Owahoçylyk Uniwersitetine de geçirildi. Olarda dördülen şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimizden hem-de gahrman arkadamyza alkyş söýler aýdyldy. Wagy nesihat bilen bagly çykyşlar Türkmen Döwlet Binegarlyk Guruluş Institutyna geçirilen çäreniň esasyny düzdi. Şeýle çäre Döwlet Mehmet Azada Naqy Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna da geçirildi. Awan Nayfada Naqy Halkaraçylyk Akademiýasynyň Naqy çäre netijeligi bilen tapatlandy. Magtymlada Naqy Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň goramagyna bilim ulgamyny innovasiýalary ornaşdyrmak, maglumat we sany tehnologiýalary peýdalanmak arkaly bäsejik esasyny öňde barjy pikirleriň dörlemegine hem-de olaryň durmuşa ornaşdyrylmagyna ýardam bermek, talipleriň hünär ugry boýunça taýýarlygyny ýokarlandyrmak maksady bilen ýurdumyzyň ýokary okul mekdepleriniň talipleriniň arasynda okutmaň STEM usuliýeti boýunça sany taslamalar atly hakaton bäsejik geçirildi. Halkara parahatçylyk we inançmak ýyly münasibetli Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş Institutyna geçirilen zekin bäsejigi täsirli pursatlara baý boldy. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň nazary mehanika dersi boýunça 4-nji açyk halkara internet olimpiadasy geçirildi. Halkara internet olimpiada Türkmenistanyň sany bilim ulgamyna gazanan netijelerini, ýaşlaryň innowasion tehnologiýalaryny ulanmakda okyp başlanmaklaryny görkezýär. Şeýle-de milli ykdysadyýatyň durnukly üýtýän şertlerine bilim tehnologiýalaryny netijeli ulanmaga zekini talip ýaşlary ýüze çykarmaga ýardam berýär.
Türkmen Owakoçylyk Institutyna garaşsyzlyk betaraplyk Türkmen döwletiniň sarsmaz binýadydyr ady bilen aýdym saly bayramçylyk dawraty geçirildi. Döwlet berkararlygymyň hemişelik betarapligymyň asudalygymyň wasfy berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjdygynyň bede wagtly ösüş özgörüşlerine ruhunetlige we senap dawaraly bilinýäninden giňişleýän beýan edildi. Bayramçylyk çäretinde Bagtyar döwrüminiň gahrman arkadamynyň hem-de arkadaly gahrman serdarymynyň ýyl-ýurt behbetli alyp barýan tutumly işleri wasf edildi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanyş Institutyna Milli Bahar Bayramy halkara Nowruz güni münasibetli parahatçylyk we anaşmak durnukly ösüşiň hem-de hoşnetli hyzmatdaşlygyň baş ýörelgesi ady bilen guralan sergi milli gymmatlyklarynyň en çemesini özüne jemlemek bilen talip ýaşlarda ören uly gyzyklanma döretdi. Aşgabat Mali Iqtisadi Orta Hünäri Okul Mekdebine Aşgabat şäher Medeniýet Müdürlüğiniň merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň guramagyna Bagtyar ýurdumyda Nowruz gelli ýaz gelli atly çäre geçirli. Magty bunada näki ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Köpetde Bagtyarlyk berkararlyk we büzmeýin itirap geňeşleriniň Türkmen Demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň Demokratik Partiýanyň Aşgabat şäher hem-de Bagtyarlyk we büzmeýin itirap komissiyetleriniň guramaklaryna geçirilen çäreler netijeligi bilen tapatanyp olarda bu ýa-da gurrunlara ularyny berli. Şu günler Türkmenistanyň Içeri işler ministrliğiniň guramagyna ýurdumyň ähli könjeginde edara kärhanalarda hem-de ýokary okul mekdeplerine geçirilen wagy nesihat çäreleri işen häsiýeti bilen tapatanyp olarda bu ýa-da gurrunlara ularyny berli. Baky bir taraplamadan şany 30 ýyllyk toýunyň giňden bellenejek ýylynyň ajaýyp günlerine Ahal welaýatynyň Beherden etrawyna Beherden keramiki önümleri kärhanasynyň hormatly prezidenti bilen gatnaşmagyna dawaraly ýagdaýda işe girilmek münasibetli Ahal welaýat häkimliginiň guramagyna hoşallyk maslahaty geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidenti bilen başlanmagyna halkara parahatçylyk oynaşmak ýylyna ýurdumyň çar künjünde dünýäniň güllerine laýyklykda gurulyp bulunmagy gerleýän durmuş medeni hem-de önümçilik maksatly desgalaryň sanynyň barha köpelýänini gowunç bilen aýtdylar. Arkadaly gahrman serdarymyň özgörtmeleri netijesinde senat we guruluş önümçiligi podogyny sağlaşy ösdürmäge kärhanada öňürleýän guruluş önümleriniň bäsesi guýuplygyny öpjetmäge döwletimiň guruluşyk senagatyny ösdürmäge önükdirleýän maýy goýum serişleri netijeli özleşdirmäge we kärhanalaryň önümçilik gowwatlyklaryny artdyrmaga aýratyn ähmet berilýär. Ýurdumyny senagatlaşdyrmak daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleri öňürmek içerki bazary ýerli çygmalyň esasyna öňürleýän guruluşyk serişleri bilen öpjetmek meselesine ulus berilýär. Şunun bilen baglykda pudoň maddi enjamyny binýadyny pogtolandyrmaga, täze kärhanalary gurmaga kerek edýän önümçilik gowwatlyklaryny ýerigdäli ýokarlandyrmaga eger tuli maýy goýumlar gönüpdirýär diýip maslahat atnaşlary bellediler. Maslahat atnaşlar ýurdumyzda adam hakda aladany ähli zatyn eri tutýan Türkmen halkynyň milli lideri. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamydaky hem-de hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman serdarymda alkyş sözlerini beýan etdiler. Maslahatyň dowamy welaýatyň syňgy saatlarynyň joşgyny aýdym saallary we tansyşlary otgoşdy. Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň Ahal welaýat bölüminiň, şeýle-de Ahal welaýat prokuraturasynyň, welaýat baş bilim müdürlüğiniň, welaýat kärdeşi aklaşyklarynyň hem-de welaýat ýaşlar guramasynyň bilelikde guramaklaryna geçirilen wagt nesihat maslahaty işin häsiýeti etsenni. Tenagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Balkan welaýat bölüminiň onuň partiýasynyň Demokratik we Agrar partiýalaryň Balkan welaýat Balkanawa şäher komitetleriniň geçirilen maslahaty ýokary ruhunetlige betlenni. Medeniýet ministrligiň Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň hem-de Balkan welaýat häkimliginiň bilelikde guramaklaryna Balkan welaýatyna geçirilen dörejilik duguşlyklary ýokary ruhunetlige betlenni. Arkadaly serdarym dünýä uzan ak ýoly halkara parahatçylyk we naşmak ýylatly işgar bilen Balkanawa şäherindäki welaýat kitapxanasyna Türkmenbaşy etrawynyň belek Gyzylarwat etrawynyň janahyr şäherçileriniň medeniýet öýlerine bolan dörejilik duguşlyklaryny Aşgabat şäherinden dörejilik medeniýet we syňgy işgärleri ýerli ýazyjy şahylar gatnaşdylar. Dörejilik duguşlyklarda edilen çykyşlarda Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň hem-de hormatly prezidenti bilen taýsir tagallary netijesinde ýurdumyzda anyp barýan giň gelimli işler halkara parahatçylyk oynaşmak eli we Türkmenistanyň hemişeri betaraplygynyň şany 30 ýyllygy owa medeniýetini ösdürmek barada giň işleýän gurulmalar edildi. Aýdym saýlar ýaňlandy. Araşdyrma hemişeri betarap Türkmenistan döwletimiň hassa güllä etmegi, dost we gonu gatnaşyklarynyň barha pogtolandyrylmagy, halkymyň bagtyar durmuşda ýaşamak üçin taýsir tagallary edýän Gahrman
Kahraman arkadamyda we arkadaly Kahraman Serdarymyda tüýs direkden aýdylan alkyşlar Aydın Sadawetleriniň dörejilik duşuklaryny edilen çykyşlaryň özüne düzdi. Daşady vilayet şäher häkimliginiň Dinanlar birleşiginiň Daşady vilayet şäher bölümleriniň Kärdeşä Kılaşlarynyň vilayet birleşmesiniň Demokratik Agrar Telekeçiler partiyalaryň vilayet şäher komitetläriniň Medeniyet müdürliginiň bilelikde goramaklaryna wagyn ýetigat maslahaty geçirli. Daşady vilayetiniň beden terbiýe sport baradaky baş müdürliginiň ýaşlar goramasynyň vilayet şäher geňeşiniň goramagyna geçirilen çäre wagyn ýetigat bilen bagly boldy. Demokratik Partiyanyň Lewap vilayet hemde Türkmenawa şäher komitetläriniň vilayet kitaphanasy bilen bilelikde goramaklaryna hemişelik bitarap otamyz beýik ösüşleriň röwşen ýoly bilen atly maksat geçirli. Kärdeşä Kılaşlarynyň Lewap vilayet birleşmesiniň Dinanlar birleşiginiň Lewap vilayet bölümi bilen bilelikde goramaklaryna geçirilen maksat parahaçylyk we anaşmak dünýäniň agdybirlik aýdymy diýilip atlanyrly. Türkmenistanyň Dinanlar birleşiginiň Marag vilayet bölüminiň goramagyna geçirilen ösüşleriň bedentliklerine we senen täze döwrüň buýsançly Dinanlar atly okuw maslahaty işen häsiýete etsenni. Ýaşlar goramasynyň Marag vilayet geňeşiniň Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutunyň hemde Marýany Lukmaşylyk orta okuw mektebiniň bilelikde goramaklaryna geçirilen duşuk maslahaty işen häsiýete eýe boldy. Marag vilayet mali iqtisadi orta okuw mektebine geçirilen çäre netijeli tarapdan häsiýetlendi. Dawaral çärede Kahraman arkadamyda we arkadaly Kahraman Serdarymda alkyş hemde hoşalyk sözleri belentden ýaňlandy. Häzirki günlerde geçirilýän ýarışlar üstünlükleri beslenýär. Ýokary netijeleri gazanmak sport bäsleşikleriniň esasy maksadydyr. Türkmenistan sagdanyň we ruhawiyetliň ýurda atly universiýadaryň şäherlerine Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyna ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň talipleriniň arasynda judo boýunça ýarış geçirildi. Ýarışda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň topary 1-nji orny eýleme başardy. Değişlikte ýaşyň 2-nji ornuny Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutunyň topary, 3-nji ornuny bolsa Türkmen Döwlet Mali Institutunyň topary münasip boldy. Ýurdumyzda şeýle ýarışlaryň ýygydaly geçilmegi köpçülikle beden terbiýanyň sportyň ösüşleri beslenýänini aýdym görkezýär. Geçirilen ýarışlar halkara bäsleşiklerine ýokary derejeli toparlar üçin möhüm taýýarlyk tapgary bolup durýar. Universiýadaryň şäherlerine gandbol boýunça geçirilen ýarışda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutunyň talip sporty, Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Ula Kommunikasiýalar Institutunyň ýüpek ýoly toparlary, Türkmen Döwlet Binägarlyk Gurulşy Institutunyň binägar topary degişlikde 1-nji, 2-nji we 3-nji ornlary eýlediler. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerine we paýtagtymyz Aşgabatda şu gün 16 martda gündüz boljak howa barada Türkmenistanyň Hidrometeorologiýa barada gurulugynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balkan vilayetini öýtgäp durýan bulutly howa bolup ömürli bolmagy mümkin. Gün orta gün matardan tezligi sekundda 9-14 metre ýetýän şemal öwsür. Howa 21-26 gradus, kenaryaky taraplaryny 11-16 gradus maýyl bolar. Ahal vilayetine azken bulutly howa bolup, Demirgazyk günnägerden tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwsür. Howa 22-27 gradus maýyl bolar. Mara vilayetine azken bulutly howa bolup, gün orta günnägerden tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwsür. Howa gündüzine 20-25 gradus maýyl bolar. Lewap vilayetine azken bulutly howa bolup, gün orta günnägerden tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwsür. Howa 20-26 gradus maýyl bolar. Daşoğlu vilayetini öýtgäp durýan bulutly howa bolup, gün orta günnägerden tezligi sekundda 8-13 metre ýetýän şemal öwsür. Howa 20-25 gradus maýyl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken bulutly howa bolup, Demirgazyk günnägerden tezligi sekundda 10-13 metre ýetýän şemal öwsür. Howa gündüzine 23-25 gradus maýyl bolar.
Şeýle-de şu gün ýurdumyz boýunça magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, ýaz passanyny howanyň üýtgäp durýanlygyny nazara alyp, passaň aýratynlygyna laýyklykda giyinmegi, şahsy we jemgyýetçilik, arasaçylyk döwgünlerini berjay etmeňizi maslahat berýär. Olary berjay etseňiz öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşigimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli wabatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özüne bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoşta bolun eziz adamlar. Assalamu alaykum. Azudolun goýunyny erkana ýaşaýan, yürekleri kalplar mekirden noli mehriban watandaşlar. Ýurdumyň goragynda tutan ýerli gulluk borşuny alyp barýan, harby kasama ıgrarlyk bilen mukaddes gulluk borşuny ýerine ýetirýän watan şeýitlerimiz. Biz siziň her biriňizde berk jan saglygyny, maşgaly abadançylygyny, ýurt azudolugyny, ashalal maşgaly ojoklugyny, diňe agda berliň höküm sürmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Halkymyzy ýagty ertilere sary anamly sünnükleri öň alyp barýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyň hormatly belen serkerde başymyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak durmuşa geçirýän harby özgertmeleriniň umumy adamzat ähmiýetli tutumly işleriniň üstünlükleri beslenmegini tüýsüregimizden arzulap ýurt goraşlarymyzyň durmuşyndan taýýarlanýan mertlik mektebinden söz açýan merdanesler harby etmejimiň nowatda sany ýurdumyň günnogor sebäpi bolan Lewap welaýatyndan siziň dikkatyňy hödürleýär. Mehriban tomoşaçylar, edi telegörüşçüler, biz merdanesler harby etmejimiň her gedek sanyny ýurdumyň ýaralygy işlerini gulluk borşuny alyp barýan çağırış boýunça harguluk işlerimizin, şeýle-de ýaralygy işlerimizin harby darlarynyň durmuşundan bir näçe portotlary siziň dikkatyňy hödürleýär. Biz ýurdumyň günnogor sebäpi bolan gadymy Lewap topragynyň, ýagny Türkmenistanyň ýaralygy işleriniň guragoşunyň taýinliňdäki Türkmenaba şäherine ýerleşýän harby bölüminiň çağırış boýunça harguluk işleriniň günlük durmuşundan bir näçe portotlary taýýarlamaklygy makul bolýar. Elbetde watany goraýan gerçeklerimiň ýurdumyň ähli künjeklerini özleriniň bir gulluk borşuny alyp barmaklary üçin amatly mümkinçilikler ilgili ýagdaýda döredilýär. Şeýle döredilýän mümkinçiliklerden ýerliklik peýdalanýan biziň hargulukçylarymyz hem bugünkü ýurdumyň bir gündogor sebäpinde hargulukçylarymyz şeýle döredilýän mümkinçiliklerden ýerliklik peýdalanıp bir diňç günleri
Vilayet kitapxanalara şeýde medeni gedilençlerini bir guramaklar üçin bir amatly mümkinçilikler ýygdyrak da döredilýär. Bu bolsa hormatly belen serkerde başymadan bir gahrman arkadagymydan ýurdumyň harwlykçy hakyndaky bir ideýan aradalarynyň bir aýdyň miwesine bir gepleşigimiň her gerek sanyna ýadyga geçirýän prototlarymyzda gözü şaýat bolýar. Mähriban tomoşaçylar edi telewizior biz hem merdanetler harw gepleşigim boýdak sanyna şu ýigitlerimizden gündelik durmuşyny bir näçe prototlar ýetirmekli mahlullyk. Gelpeşimin dowamynda şol prototlara siziň öňsüňiz çekýär. Anha mähriban tomoşaçylar edi telewizior biz häzirki wagtda Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň Gure goşlarynyň tabiýetiniňdaky Türkmenawa şäherine ýerleşýän harby bölümiň okuw binasynda. Bu ýerde çağırış boýunça harwlykçylarymyzda özleriniň bir hünärleri boýunça bir näçe bilimler sanlyk bolmagy mümkinçilikleri esasynda bir sanlaşdyrylan ferişleri arkaly ýokary hünär usatlygyna eýe boljak bir harwlykçylarymyzda bilimler berilýär. Bilimleriň hiliniň bir kämil bolmagy üçin şu ýerde serkerdelerin bir taýýarlyklaryny ýokarlandyrmaklar üçin bir näçe işler ýokary guramaçylyk derejesine alınıp barlýar. Çünki biziň ýurdumyzda ornaşdyrılan sanlyk bolmagy kömür arkaly bir hakykata ýakyn usulda çağırış boýunça harwlykçylarymyzda bir näçe bilimleriň berilmegi bolsa meydan okuw turgan ölçüklerini şeýde geçirilen bir taktik tälimlerde ýigitlerimizin şol geçen sapaklarynyň bir kämil bolmagy, şol turgan ölçüklerde ýokary usatlyklaryny görkezmekler üçin bir näçe işleriň alınıp barlýanyny biz şu ýerde merdanetler harw etpeşigimiň dörejik topary bilen bir näçe prototlar ýadyga geçirdik. Häzir mähriban tomoşaçylar edi telewizior gepleşigimiň şu prototunda şu ýerde geçirilen okuw sapagyň alınıp barlýan prototlaryny şeýde ýigitlerimizin ýürek büýtünçleriniň bir näçe prototollary gepleşigimiň şu ýerine bilelikde tomoşa edeliň. Häzirki döwürde ýurdumyzda hormatly belen serkerde başymadan başlandygyna Türkmen halkynyň milli lider tarapyndan başlanan hemde milli goşunmadan söwüşüň gumantar taýýarlygyny ýokarlandyrmaga harwlykçylaryň sanly tehnologiýalardan oňat başgarýan taryhyny, edebiýatyny, milli gymmatlyklaryny oňat öldürýän harwlykçylar bolup geçmeklerine ul ünsýärler. Gure goşunlarynyň Türkmenawa goşun galasynda harwlyk borçlaryny bir kemsiz ýerine ýetirýän harwlykçylar gumantar, tahkik we tebigi dersler ören şuňgur öldürýärler. Bu bolsa ýaş harwlykçylaryň dünýä garaýşynyň giň bolmagyna sergi berýär. Ýadyrky wagtda harby bölümde harwlykçylaryň dünýä derejesinde bilim almaklary, alamyň dürli ugurlaryny harby bilim bilen sagdaşykly alyp barmaklar üçin giň mümkinçilikler dörelenler. Häzirki wagtda Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň Gure goşunlarynyň tabyýatyny Türkmenawa şäherinde ýerleşen harby bölüminde harby gullugyny etýän eskerler hökmünde biz tejribeli serkerdeleriň sapak bermeginde harby bilimler öldürýäris. Onuň üçin harby bölümimizde ähli döwür wapşartlar döredilen. Bilişimiz ýaly ýurdumyzda ýaşlara döwletiň hereketlendiriji güýçi hökmünde garalýar. Şunu doýnazardan uğralyp ýaşlaryň döwür wap okumaklary, ilim bilim almaklary, hukuky başarnyklaryny açyp görkezmekleri üçin ähli şertler döredilýär. Bular dogrusunda hormatly belen serkerde başymadan ýaşlar watanyň dayanjatly kitabyna şeýle belenip geçilýär. Ýaşlaryň geljeginiň nurana hem bagtyar bolmagy, olaryň alýan terbiyesine, olara siňdirilýän mähir söýge, berilýän ünse bagly. Munasip terbiýe alyp, çuňgur mähir söýge eýlenen ýaşlar kalyby päk, aň düşünjesi kämil, halkyna wepaly, ata watanyny janyny söýýän insanlar bolup ýetişýärler. Şeýle ýaşlaryň aglawasynyň watan gowrugçysy bolmagy maksat edinýänlikleriniň we şol maksatlarynyň amal bolmagy üçin zekini ihlaslaryny gaýgyrmaýandyklarynyň aňyrtynda hem watany jan dilden söýüp hem gorap, onu bagtyarlyklara beslep, ýagty gelejege sar akitmek arzuwy bardyr. Ýaşlaryň bu arzuwlaryň hasyl bolmagy üçin döwletimiz tarapyndan hemme şertler döredilendir diýilip, jaýdar bellenşýärler. Biz hem hormatly belen serkerde başymyzyň halkymyzyň şeýle hem beýik ynamyny ödäp, döwrewap, harby bilimler munasip özleşdirjekdigimize inandyrasym gelýär. Watan gorowçylar hakynda bir möçber alady diýen Gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag, ömür uzak bolsun. Harby bölümlerde geçirilýän dersler ýürüýte bir näçe bölümlere bölünip, nazary bilimler dürli usuliýet görünüşindäki sapaklarda öwredilýär. Amali görünüşdäki okuw sapaklary bolsa, meydan okuw şertlerine taktik usulda
amal aşırya. Harby bilimiň şeýle utgoşukly alınıp barylmagy geljekki harby gulukçylaryň hünär derejesini hassa kämilleşdirmegine mümkinçilik berýär. Harby bölümlerde geçirilen gümmentar sabaklaryny öwrüdilýän halkara parakaçylyk we ananşmak ýylynda durmuşa geçirilen oňyn özgertmeler watanyň şan şöhratyny goşan adyny bakylyga ýadan mert pederlerimiziň görkeden gahrmançylygy, söwüşleri, ömür dörejiligi bugünkü gün harby gulukçylary watan söýjülik, gaýdusylyk ruhuny terbiýelemekde mukaddes mektep bolmagyna galýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň taýsy tagallarlar netijesinde ýaraly işlemediň kämil binýady kemale gelýär. Ata watanymyzyň goranma kuwaty barha pugutulandyrylýar. Häzir kuwatda bilişimiz ýaly sany ulgam durmuşyň ähli urlaryna işçiň orna eýleýär. Bu işler biziň har bölümizde hem ýokary derejede alınıp barylýar. Biziň har bölümizde çarşyňça har urçylaryň dörlük hünär bilimleri boýunça Türkmenistan ýaraly işleriniň hünärmenleri taýýarlaýan harby bölümlerini hünär bilimlerini kämilleşdirenden soňra harby bölümi harby gullugyny dowam etdirmäge gelýärler. Harby bölümde zerur bolan hünärler boýunça ýokary hili bilim berilýär. Eskerleriň hünär urlary boýunça ukyp başarlyklaryny kämilleşdirmek üçin ähli şertler döredilen, döwrap sany ulgamy mümkinçilikleri ornaşdyrylan okuw otaglaryna çağrışyňça har gulukçylarymyz ýokary hili sapak geçýärler. Okuw sapaklarynyň dowamyna bir näçe gönükmeler ýerine ýetirilýär. Bu bolsa har gulukçylaryň ýaraglary we tehnikalar erketmäge okuwynyň kämilleşmegine getirýär. Milli ýaraly işlemimiziň maddi jamlaryň bilýädini barha pugutulandyrýan harby bölümlerimize iň ösen dünýäniň tejribesini ornaşdyryp berýän hormatly Belen Serkardaşymyzyň jany sag, ömür uzak tutýan tutumly işleri elmeda marwaşlyklara beslensin. Anha Mehriwan tomoşaçylar edi telewizior merdanlar harby etpeşigmidi sinleýän bolsaňyz biz häzirki wagtda Türkmenistanyň ýaraly güýçläriniň gowy goşlarynyň tabilynyň naky Türkmen Awa şäherine ýerleşýän harby bölümiň çağırış boýunça harby gulukçylaryň birlikde bugünkü gün şu ýerde ýagny medeniyet öýüne bir ýerine ýetirilýän aýdymdyr saatlara köňül seslerini goşýan ýigitlerimiň şu ýere dawra pursatda gatnaşýan pursatlaryna gabat geldik. Elbetde aýdym mukam insanyň gögün sırdaşy, insana ganat berýän, insanyň kalbyny tetelli goşýan şeýle mukamlary bugünkü gün çağırış boýunça harby gulukçylarymyz urjedip dinleýärler. Şeýle-de watan hakdaky ýanglanýan bir azudalygy wasp edýän Şyrnawaly aýdym saatlar dinlemek ýigitlerimiň watançylyk ruhuny belinde götürýär. Şeýle-de dawranyň bir ahyryna şu ýerde watan hakdaky bir ýerine ýetirilýän pursatlarda elbetde çağırış boýunça harby gulukçylarymyza Türkmenistanyň Gorunmak ministrligi tarapyndan suraty düşürilen mertebe tugatly kinofilme tomoş etdiler. Şeýle-de bu kinofilmiň bir täsirleri ýigitlerimiň watan hakdaky bir ýanglanýan finalitet termelerine özleriniň bir ýürek seslerini goşup watany gorumaga bir täze bir ruh, täze bir güýjüň gelendigini biz ýigitlerimiň bir ýüzlerindäki bir şatlykly, buýsonçly bir tolgundyryjy alamatlarda gödü şaýat bolduk. Çünki şu ýerde şeýle-de bir Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň harby gulukçylarynyň bir dawraly harby ýürüýüşlerden şeýle-de meýdan turgunlyklarynda görkezýän bir dogmullyk, batyrlyk hem-de garadan aýtmalyk hereketleriniň şol şekillere tiňme bolsa ýigitlerimiň bir watany bolan söýgüsini ýene bir oýarýar. Mehriwan tomoşaçylar edi telewizior biz hem merdanlar harby etpeşigimiň dörejik topary bilen şu ýere gatnaşýan bir çağırış boýunça harby gulukçylarymyň şol dawraly pursatlarynyň şeýle-de olaryň bir ýürek buýsonçlarynyň bir näçe pursatlary taýýarladyk. Mehriwan tomoşaçylar gelin gepleşigimiň şu pursatyny şol pursatlara birlikde tomoş edelim. Watan her bir insanyň ýürek damarynyň seslenmesidir. Watany izlemek, watany hormat goýmak, watany goramak türkmen ýigidiniň süňgen bir ajaýyplyklaryň biri. Watan hakdaky ýanglanýan aýdymlarda, saatlarda bolsa ýigitlerimiň watan goragynyň finaly seslenmeleri ýanglanýar.
Anka Mehriwan tomuşçular, editörlü görüşler, biz hem merdaniyetler atli harbi etleşimden dörücülük toporu bilen kädirki wagtda Türkmenawa şäherine yerleşen Türkmenistanyň yaralı işlerinin Gure goşunlarynyň tabiinligindäki harbi bölümde yigitlerimizin watanyňyndaky gulluk borçlaryny ýenitiren prototlarynyň bir näçe şekil prototollary taýýarlaýar. Anha yigitlerimiz bolsa kädirki wagtda watanyňyndaky gulluk borçlaryny ýenitiren prototollaryny olar Türkmenawa şäherine yerleşen bir döwrewa medeniýet öýüne bir ýernitirlen aýdymdyr saatlara, sünnet ustaatlarymyzyň ýernitirlen aýdymdyr saatlaryna özleriniň bir köňül seslerini goşmak üçin häzirki wagtda şu ýerde elbetde şul dawraly prototolda gatnaşýan bir çağırış boýunça harwlukçylarymyzyň berjek görüňlerini gepleşimiň şu ýerine bilekde dinläýin. Muha meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň yaralı işleriniň Gure goşunlarynyň tabiinligindäki Türkmenawa şäherine yerleşen harbi bölümiň çağırış boýunça harwlukçysy Kerim Nazar. Kerim elbetde biziň ýurdumyzda bir harwlukçylarymyzyň dünýä derejesinde bilim almaklary, bir kämil şahsiýetler bolup ýetişmekleri hemde medeniýetli bir din almaklary wagtlaryny hoş geçirmekleri üçin bir amatly mümkinçilikler ýerlikde ýagdaý döredilýär. Anhaty bolsa şol döredilýän mümkinçiliklerden bir ýerliklik peýdalanyp, kädirki wagtda Türkmenawa şäherine yerleşen bir döwrewa medeniýet öýüne turmuş usatlaryň şeýle bir öz gullukdoş, deňduş ýoldaşlaryň bir ýernitiren bir aýdymdyr saatlaryna özleriň bir köňül seslerini goşdyň. Şu prototda şu döredilýän mümkinçilikler dogrusynda şeýle şunuky dawara gatnaşyp özünde galyran täsirleri anha bize tomuşdan ýeşdirme paýlaşdyňyz. Aýdym saat çaranyň bize galan täsiri ören ütköşük boldy. Çalnan saatlar, ýerine ýetiren aýdymlar, watan dilen beýik düşünjäniň sözüň dol manysyny mukaddesligi düşündirmekde ören netijeli boldy. Aýdymlaryň içinde asudalyk, parahatlyk, bitaraplyk, garaşsyzlyk ýaly mukaddes sözler häl şimdi gaýtalanyp beýnimizde ornaşdy. Aýdymlara nähili goşulanmy duýmandyryn. Daş döwrüme meseletsem, ähli deňduşlaryň hem meniňki ýaly duýgular başdan geçirýändigine göz ýetirdim. Ine harby bölümi tarapyndan guralan bu dawaraly çara harwyluk şokunda gatnaşmam meni şeýle beýençilik hem guwançly ýagdaýa saldy. Ähli gowy şertleriň we mümkinçilikleriň watanda edidýarymyzyň asudalygyny, parahatçylygyny gorajak ýigitlerin biri bolýandygyma bu ýsanjymyň çägi ýok. Milli ýaraly güýçlerimizin düzüminde öz ukyp başlanyklarymyzy artdyryp, täze hünärler öwrenip, hakyky watan oglary bolup ýetişýärdi. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň, edi toprağymyzyň, Mehriwan halkymyzyň nesillerine şu topraklary bagyş edip, taryhyň gartlaryna mertlik, gaýdawsyzlyk bolup singen pederlerimiziň bitiren uly ynamlaryny ödemek üçin elimizden gelende ders. Bu biziň watan oğlaryň öňündäki iň birinji hem iň esasy borçdur. Mawtumly atamyzyň şygyryny aýdyşaly hem mertligdiň meýdana çykmagy onuň üçin toy bayram bolmalydyr. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp baran işlerinde uly başlaryň ýaran bolmagyny arzu etýän. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, belentdaşlary aman bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizimde watanyňyndaky mukaddes gulluk borçyny bir awra we ýenetirip Mehriwan halkymyza hormatly belent serkardy başymyza gerekli we paly perdentleriň biri bolup ýetişmeňizi tüýsürüňiz arzu edýär. Sag bolun. Dawaranyň dowamynda Türkmenistanyň gorunmak ministri tarapyndan surata çörilen mertebe tuwatly täze filmiň görkezişi bilen dowam etdi. Filmde baş gahrmanlaryň üstü bilen edermenlik, watany wepalyk, borç ıgrarlyk, ynsanperwerlik ýaly meseleler ör boýuna galýar. Şonuň üçin hem bu film ýaşlary watançylyk ruhyna terbiýelemekde aýratyn ähmiýet eder. Türkmen edermen ýörüýte maksatly toparyna harby ulluk geçmek aňsada bolmaz. Türkmen edermenleri ýokor taýýarlykly, berk bedenli, islenlik wezipäni ýerine ýetirmäge taýýar ýagdaýda bolmaly. Çünki siziň her biriňiziň eginiňizde watan mukaddesligi durandyr.
berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe gahrman arkadagmyň, arkadagy gahrman serdarmyň, hormatly belen serkerde başymyň taýsy tagallarlar netijesinde mährwan watanymyz görülmez derejede ösýär, özgörýär. Milli goşunmyň maddi enjamlaryň bünyady hasda kämilleşdirilýär. Harby gullukçylar watançylyk ruhuny terbiyelemek bolsa, döwlet siýasatynyň esasy orlarynyň biri bolup durýar. Hutşol maksat bilen hem ine bugün biz çağırış boýunça harby gullukçylar bilen bilelikde Türkmenawat şäheriniň medeniýet öýüne görkezlen terbiýeçilik ähmiýetli kino filmlere, video şekilleri tomaşa etdik. Görkezlen kino filmler we video şekiller truwastan watançylyk ruhuny ýoğurylyp, oňa gatnaşan harby gullukçylarda ýatdan çykmajak ajaýyp duýgular oýardy. Şöhratly ata-babalarymyň asyrlar we nesilden nesile geçirip getiren watan goragyna hemişe taýýar bolmak babatynyňky milli ýörelgesi münasip dowam edýär. Ýaş nesilleriň terbiýesine, döwür bilen sazlaşykly, milli ruhda kemale gelmegine aýratyn ähmiýet berilýär. Olaryň ilim bilimden ýükü ýetik, ukyp başarlykly, hünärli nesiller bolup, ýurdun gelejekki eýeler bolup ýetişmegine aýratyn üns berilýär. Hormatly belen serkerde başymyň harby bölümiň, harby gullukçylaryň hünär başarlyklaryny kämilleşdirmegi ugruna taýsy tagallalary amala asyrýar. Diňe goranç häsiýetli harby doktrinamyzy amala asyrmakdaky möhüm işleriň ählisi pederleriň arzulan ýurduny berkarar etmekligi gönükdirilendir. Kämil harby bilimli, hünärli ele alan, siýasata aýdan sowatly, giň dünýä garaýşly, ukyp başarlykly ýurt gorakçylar bolsa, berkarar watanymyzyň ygtybarly goragynyň kepiller. Biz watan gorakçylar üçin biýmeçer alad edýän gahrman arkadagmyň, arkadagy gahrman serdarmyň, hormatly belen serkerde başymyň janlary sag, başlary dik, il ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli alyp barýan işleri mundan beýlekde rowaşlyklara wetlensin. Türkmenawat goşunyň arasynda harby gullukçylar bilen medeniýet öýlerinde görkezlen video rolikler çağırış boýunça harby gullukçylara ul täsir galdyrdy. Edermen watan gorakçylary barada ýürükde taýýarlanan video görünüşler harby ýürüşlerden hemde beýlikdäki harby meýdan çykyşlarynyň pursatlar ýaş ýigitläriň mukaddes borja ihlassyny hasy artdyrdy. Olarda uly uruglan duýgularyny kemale getirdi. Şeýle hem görünüşlerdäki ýaly harby tilsimleri ýerine ýetirmäge, harby teknikalara uzatlyk bilen erketmäge bolan höwes ýaşlaryň watan goragyny sak durýanlyklaryny ýene bir ýola äşkar etdi. Anha mährwan tomoşaçylar, edi telewiziýerler ýanky şekil görünüşlerden hem synaýşyňyz ýaly Türkmenawat şäherine ýerleşýän Gure goşunlarynyň taýinlanyňky bir harby bölümiň çağırış boýunça harby gullukçylary sanylgymyň mümkinçilikleri esasynda bir näçe okuw sapaklaryny kämilleşdirenden soňra olar hepdäniň dinç günleri Türkmenawat şäherine ýerleşýän bir ähli amatlykları gödüňde tutulan medeniýet öýlerine Türkmenistanyň gorunlyk ministrligi tarapyndan suraty düşürilen mertebe tuğ atly kino filmi şeýle-de Türkmenistanyň ýaralgyşlarynyň bir harby uluslarnyň bir durmuşyndan taýýarlanýan bir näçe şekil görünüşleri şu ýerde ýigitlerimiz sine diýerler. Çünki şol şekil görünüşleri sinleýän ýigitlerimiň häzirki wagtda hepdäniň dinç günleri şeýle portretlary başdan geçirýän portretlaryna biz gabat geldik. Mährwan tomoşaçylar, editçiler biz hem şeýle portreta gatnaşýan bir çağırış boýunça harby gullukçymyň berjek gurulmaryny gepleşýän şu ýerine biletdi diňlän. Anha meniň häzirki söhbetdeşim Türkmenistanyň ýaralgyşlarynyň, Gure goşunlarynyň taýinlanyňky Türkmenawat şäherine ýerleşýän harby bölümiň çağırış boýunça harby gullukçysy Arzu Öwez. Anha Arzu siz şu gün hepdäniň bir dinç güni gullukdaş, diňduş ýollaşýaňyz bilen birlikde bir Türkmenawat şäherine ýerleşýän Döwrewap medeniýet öýüne biziň ýaralgyşlarymyzyň durmuşyndan taýýarlanan bir näçe şekilli portretlary tomoş etdiňiz. Şeýle-de şu ýerde bir näçe çeper filmleriň bir gahrymançylyga ýurulan bir näçe bir batyry hereketlenýän bir ýigitlerimiň portretlaryny şu ýerde gözle şaýat boldyňyz. Şu portretde özüňde galyran bir ýakynly täsirleri anha bize tomoş eden iletişlerimizi paýlaşdyňyz. Şu gün harby ölümüzdäki esker ýoldaşymyz bilen ýokary derejede taýinlanan merdanalyk bekdegini ýadyna salýan Mertebe tuğ atly kino filme tomoş etdik. Harby gulluk diýilende hemişe gözüňimde
gören filmlerindäki gahrymanlaryň hereketlerini gaýtalap eskeler gödöňme gelerdi. Video şekillerden hem görüşimiz ýaly. Merdana harby ullukçylarymyzyň harby okuw türgünleşiklerindäki häzirki zaman harby tehnikalary we yaralara ustatlarça erket ýarlar. Olaryň her bir hereketi biri bilen saglaşykda. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň her birine wondurjy üstünliklere beslenýär. Hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän oňyň özgertmeleriniň çäklerinde Türkmenistanyň yaraly güýçleriniň goşunlarynyň we düzüm böleklerini döwre gaplaşdyrmaga, kämil tehnikalar bilen üpjün etmäge aýratyn ähmiýet berilýär. Şonuň esasynda hem merdana watan gorawçylarymyz ulluk borçlaryny bir kimsiz ýerine ýetirip, her işte ulu ösüşleri gazanýarlar. Häzirki wagtda Türkmenistan dünýäde we sewitde durnukly ösüş ýoluna düşen parahatçylyk ündeji döwlet hökmünde çykyş edýär. Şunda asudalyk üpjün etmekde esasy wezipeleri harby gullukçylar ýerine ýetirýärler. Watan goraw her bir merdana nesliň mukaddes borjydyr. Ata-babalarymyz her gysym topragyny altyna deňäp, watanymyzy edilläp, aýap saklapdyrlar. Biz hem merdana nesilleri bolup, watanymyzy gözümiň görüji deýin gorap, geljekki nesillerimize görelde bolup, yol ýörelge öwrülmelidir. Ata-babalarymyzyň merdanalyk ýörelgerini eýermek bilen mukaddes gulluk borçlarymyzy ihlas bilen ýerine ýetirip, özümize inanılan beýik ynamy ödejekdigimizi inandyrýar. Biz ýaşlara ähli şertler döredip berýän gahryman arkadağymyzyň hormatly prezidentimiziň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size watanyňyňky mukaddes gulluk borçlaryny, üstünlikleriň hemde rawaçlyklaryň ýaran bolmagyny tüýsürem arzu edýär. Sag bolun. Elbette kitap okumak insanyň aňynyň durulmagyna oňyn täsir getirýär. Çünki kitap okumak elbette biziň bir ýaşlarymyzda ine süýdi, ine hudusiýaly bir mäkam ornan ajaýyplyklaryň biri. Çünki watan gorawçylarymyz bolsa durdany eserleri, çeper we ilmi eserleri bilen içkin tanışmaklary, olaryň bir durdany pikirleriniň bir saplanmagyna özüniň oňyn täsir getirýär. Mehriban tomuşçular, edi televizyonlar, biz hem merdanistler harby etmişimiziň dörejik topary bilen Türkmenawa şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň gure goşunlarynyň tabiňiň naky harby bölümiň çağırış boýunça harby uluşlaryň Türkmenawa şäherindäki vilayet kitapxanasyna medeni gezençde bolýarlar. Çünki şu ýerde medeni gezençde bolmak bilen olar ilmi eserleri, çeper eserleri hem de durdany eserleri okap özleriniň bir bilim sowatlaryny ýerli ýagdaýda kämleşdirýärler. Çünki hormatly belen serkerde başymadan gahryman arkadaşymyň parasatly ýol başçylygyna bir sanyl gomyň mümkinçilikleri taýyna elektron kitaplary, bir gazetler, jurnallary okap ýurdumyzdaky bir täzelikler bilen içkin tanışmagy amatly mümkinçiliklerden şu ýerde ýerlikli peýdalanýarlar. Mehriban tomuşçular, edi televizyonlar, biz hem merdanistler harby etmişimiziň dörejik topary bilen Türkmenawa şäherine ýerleşýän vilayet kitapxanasyna medeni gezençde bolýan çağırış boýunça harby uluşlarymyzyň medeni gezençlerinden şeýle-de çeper eserler bilen gyzyklanýan pursatlarynyň bir näçe şekil görnüşleri hem de sökült görnüşleri gepleşiginiň şu ýerine siziň dikkatyňyzy durlaýar. Harby uluşlaryň ruhuny belinde ötermek maksat bilen Türkmenawat goşun galasyndaky harby bölümiň çağırış boýunça harby uluşlarynyň döwrewap kitapxanalara urulan gezençleri hem hassa täsirli bilen tapaklanýar. Harby uluşlar kitapxananyň baý kitapgory, çeper we ilmi eserleri, neşir önümleri bilen tanışýarlar. Hemde kitapxanada dörülen sany mümkinçiliklerden peýdalanyp, elektron kitaplardyr, gazet, jurnallar okap, täze maglumatlar ödeşdirýärler. Ine şu gün Türkmenawat goşungalada degisli harby bölüminde gulluk borcuny alyp barýan deň dostlarymyz bolup Lewap vilayatynyň kitapxanasyna gezilenje geldik. Bu gezilençde bize ören gowy täsir galyrdy. Ine biz bu kitapxana öňe gelip gören bolsak, biz bu ýerde kitapxananyň baý kitap gory, çeper eserleri, täze neşir önümleri bilen tanışdyk. Şeýle hem kitapxananyň döredilen sany mümkinçiliklerden peýdalanyp elektron kitaplardyr, gazetlerini okudyk. Her günkü täzelikler bilen tanışdyrýan neşir önümleri okanmyzda bizde edi watanmyzda bolan bu ýytanç duýgusy artdy. Olardan bizi gyzyklandyrýan
ve bilimlerimizi arttıran täze maglumatlar bilen giňden baý eken. Ilaytada gahrman arkadamydan mert ýigitler gaýrat üçin dowulýar. Watan goraw mukaddersdir. Mertler watan dayanjy. Şeýle-de arkadaly gahrman serdarmyzyň ýaşlar watanyň dayanjy ýaly kitaby, gymmatly maglumatlary we çuňur mazmunlar, pikir garaýşlar biz geljekki watan gorawçylary uly täsir galdyrýar. Kitaphanada yerleştirilen dürlü neser önümleri, ýaşlaryň kämil şahsiýetler bolup ýetişmek üçin ähli mümkinçilikleriň döredilenini suwd etýär. Watanmyza, halkymyza wepaly gulluk etmek, milli liderimiziň hem de arkadaly gahrman serdarmyzyň ynanyny ödemek biziň mukaddes borjumyzdyr. Halkara parakatçylyk we anansmak ýylynda merdany pederlerimizin edermenliklerini çokratlandyrýan, olaryň dowamatyny öwrülüp şu millete, şu Mehriwan diýara ak yürekden gulluk etjekligimi şu pursatda inandyrýaryn. Ähli deň dostlarmy, hormatly prezidentimiziň UNESCO görkezine eýerip ýurt awadançylygy, parakatçylygy putalandyrmaga münasip goşak uly üstünlikleri arzu edýär. Biz ýaşlaryň kämil şahsiýetler bolup ýetişmek üçin ýygyder aladalar edýän gahrman arkadamyza, arkadaly gahrman serdarmyz janlar sag, ömürleri uzak bolsun. Kitaphanlarda yerleştirilen dürlü neşir önümleri ýaşlaryň kämil şahsiýetler bolup ýetişmekleri üçin ähli mümkinçilikleriň döredilýändigini suwd edýär. Çünki berkaralyk bagtyndan paýy bolup ýaşaýan türkmen ýaşlary üçin ilim bilimiň gapylary ýygyň açylýar. Bu babatda türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň hemde arkadaly gahrman serdarmyzyň tagallalary öğrenilýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň